بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بغشك درسمد الشيخ طرطوسي حفظه الله لا إله إلا الله شرطلردين خطابي بونكي يتن شرطمد altın şerti olam el-amelu biha. La ilahe illallah talabına layık amel etmek en esası şartlarının biri. Ve la ilahe illallah'ın esası talep etiyen zatlarının biri. Çünkü şu şartı tapılmasa la ilahe illallah'dan mani qalanak. La ilahe illallah deyip manisine düşünüp söyüp boyun mol kabul ediyorum. Amel etmeli yere gelen amel etmesen, tevhid etmesen, tevhide gelmesen, şirkten qaytmasan, şu la ilahe illallah talabına layık yaşamasan, sen näme doğru la ilahe illallah näme puja çıkardın mole. ومن شروط صحة شهادة التوحيد العمل بها وبمتطلباتها ظاهرا وباطنا. وثانٍ diye tevhidin, imanın dürüst olmaklıklar için dürüst olmaklığı için yine talep edilen altın şartı näme diye amel etmeklik diye şu sözün talabına layık. Daşın bilen ve için bilen. Daşın bilen yani şu söz seni bir Allah'a ibadet etmekle buyuruyor, sen bir Allah'a ibadet etmeli. Kâr fikir et ya, tevhid näme ibadette Allah'ını birlemek değilse, Allah'ını ibadette birlemekle buyurmayanlar ötüyor. Yok, dine näme tevhidin manisi Allah'ını ibadette birlemek değil. Tevhidin näme manisi seni Allah'a ibadet ettirmekle buyurmak. Şunun tevhid sen näme buyuruyor? Bir Allah'a ibadet etmekle buyuruyor. Şunun ibadet et diye. Şu la ilahe illallah'ını sen näme dürüst şeklinde diyenlerden sayılacak bolsan, sen hükmani surette amel etmeli bolýan diye. Esası tevhidin birinci buyuran amalam näme? Etýän ibadetleriniň hemmesini Allah üçin etmek, Allah ibadet etmek, namaz okumak, zekat bermek, hac etmek, ağız beklemek. Şu ibadetlerin hemmesini buyuruyor. İçin daşın bilen dolu näme şu sözün talabyna layık sen yaşamaly, amel etmeli. İçin bilen näýlek diýdi? İçin bilen amel etmelidigmi? Ýürek bilen sen söýmeli, Allah'ını söýmeli. Allah'ın buyuran zatlaryny söýmeli we Allah Taala'nın isleýişiýal ýaşaýan mümin musulmanlar söýmeli. Ana şonda sen näme Allah Taala'ny söýenlerden saýlýan. We ýürekde sen Allah Taala'ny taqdimlemeli, dinini söýmeli, peýgamberini söýmeli. Musulmanlar söýmeli, kafirler ýigrenmeli. Hukman şu zatlara näme için bilen ýüregiň bilen edilmeli amallar. وهو الغاية منها ومن نزولها على الأنبياء والرسل. Şu şertti yani amel etmeklik şerti. Şu sözden esası maksat diye. Ve peygamberlerin hemmesine de näme esası buyruk şu sözde göre amel ettirmek diye. Şu la ilahe illallah sözüne göre amel ettirmek. La ilahe illallah sözüne göre amel etmeklik bir Allah'a ibadet etmeklik. Sebep diysen Beyyine suresinin 5. ayetinde Allah Teala şeýle beýan etdi. Ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lehu'd-din hunafa ve yuqimus-salata ve yu'tuz-zakata ve zalika dinul qayyima. Halisan lillah arasa bir Allah ibadet etmeklikten başgarat buyurulmadı diye. Yani adam oğluna, cin oğullarına esası buyurulan zat şu. Yani bundan başka da buyruklar var. Yani o buyruklar näme öz baştaklaýyn aýratyn buyruk derlänim. Şu buyruğun ýygyna näme eýerýän buyruklar. Şunun bizde esasy ene buyruk var. We şu buyruğun ýygynden soň ýene buyruluk gelýän buyruklar var. Yani esasy düýp buyruk näme? Bir Allah ibadet etmeklik, tevhide gelmeklik, İslam'a gelmeklik. Şu buyruk ýerine ýetirilmesinden namaza gosaň, namaz buyrugyny ýerine ýetirsen sen musulman saýlanar. Şu buyruğu yerine yetirmesizden ağız beklesen sen oradan kabul bolunok. Şoňşup Allah Teala näme? Şu ayette diye bir Allah ibadet etmeklikten başga da buyurulmaz diye. Şoňşup şübhe düşmeller. Bundan başga da buyruklar var dogry dämi? Ağız beklemeli, täret kılmaly, namaz okumaly, sadaka vermeli, zekat vermeli. Biz näme diýäs? O buyruklar haçan kabul bolýar? O buyruklar haçan senden talep edilýär? Haçan şu buyruğu yerine yetireninden soň, kelimäňi çöwürip İslam'a girip bir Allah ibadet edip başlanandan soň, emma şu buyruğu yerine yetirmesizden yankı buyruklara amel edip başlasan olur göýe edilmedik ýala. Şununmy?
Sebäp disen sen entek musulmanlar tawhide gelen ak, şirkten saplanan ak, düşündüňmi? Ve tawhide gelmeklik, İslam'a girmeklik, kelimeň çöwürmekligem diňe şu la ilaha illallah dille diýmeklik bilen amala aşyrlýar diýip pikir etmeler. Senne tawhid, senne İslam, senne iman, şu la ilaha illallah'ın durs şeklinde diýsen we şu la ilaha illallah'ın buyruğuna göre amal etsen, ana ondan soň beýleki edilen näme amallar senden kabul edilýär. Şoňa Allah Taala bizi yekece buyruğa ünsümüz çekdi. Şunun olam halisan lillah bar Allah näme ibadet etmeklik we tutulýan edilýän amallarga hemmesini bar Allah üçin edilmek. Muhlisina lehu'd-din, yani el-a'mal, din yani amal. Näme bar Allah ibadet etmeklik buyurulýar we edilýän amallarga barsyny halisan lillah Allah näme Allah'ın rızalygy üçin, Allah üçin edilmeklik buyurulýar. Wa şu buyruk beyan edenden soň näme diýär? Ve yuqimus salat ve namaz okamaly. Ve zekat bermeli. Zalika ve zalika dinul qayyim. Şu amallarına yetiren, şu amallary yerine yetirenin dini gaýym din ýa. Dinin gaýymlygy, dinin mäkämligi näme de bolup çykýar? Birinji buyruk yerine yetirilenden soň beýleki buyruklarym yerine yetirilse. Şunun birinji buyrugam näme eken? Halisan lillah Allah ibadet etmeklik ve eden amalların ibadetlerinin hemmesini bir Allah üçün edip namaz okumak, zekat vermek. Kimde kim näme Allah Taala'nın ibadetde birlap namaz okusa, zekat berse we beýleki buyrukları yerine getirse, ana şonun dinine din diýilýär. Düşündiňmi? Ana şoňa musulman diýilýär. Emma şu buyruğun näme birincisini edip ikincisini etmese, ya ikincisini edip birincisini etmese, senin tutýan dinine din diýilýär. Düşündiňmi? Mysal üçin tawhide gelmen, şirkten saplanman, bir Allah ibadet etmese, ýöne namaz okuýar, bekleýär, zekat berýär. Buň dinine din diýilýär. Etýän amalyna da näme ibadet diýilýär. Düşündiňmi? Edil şoňgalyk la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah diýip namaz okamasa, beýleki farz we wajib diýilen zatlaryny etmese, ýene buň dinine din diýilýär. Düşündiňmi? Yani hadis, ayet näme açyklap atýar? Amal imannyňy. Düşündiňmi? Emma murji'alar amal imandan nälli, emma aýatyň öňe açyklap atýar. Din haçan gaýym din boljakken, ibadetin daşyndan, tawhidiň daşyndan, görýän la ilaha illallah daşyndan ýene namaz we zekat we ýani wajib farzlarym edildi. Emma diňe la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah diýip hiç amal etmedin, buyurulan wajib zatlar tutmadın. Senin o diýen sözüňe ygtybar ýok. Şunun o sözüň kabul edilenä. Ve yana Zariyat surasının 56. ayetinde şeýle diýär Allah Taala. Ve ma halaqtul jinne vel insa illa liya'budun. Jinnları, insanları diňe bir özüme ibadet etdirmeklik üçin yarattım, bundan başga maksat bilen yaratmadım diýär. Yani Allah Taala jinnları, insanları yaradanna yekece maksat üçin yaradypdyr. Olam bir özüni näme ibadetde birletmek. Düşündiňmi? Şuna ünsüler oglanlar, bir özüni ibadetde birletmek diýemizde gözüňi tutýan adamyz bar. Yani bir özüne ibadet etdirmek üçin ne? Düşündiňmi? Hemme kişi Allah ibadet etýär. Ýöne köpüsi Allah Taala näme ibadet edenlerine şirk etýärler. Düşündiňmi? Ýöne ibadet etmeklikde ýoşa ibadetlerini hemmesi Allah üçin etmeklik. Düşündiňmi? Emma müşrikler Allah'nı söýýärler, butlaryny söýýärler. Ve näme gyssananlaryny Allah'nı çağırýarlar, butlaryny çağırýarlar, gabrlaryny çağırýarlar. Bulan ibadeti ibadet değil. Şunu Allah Teala soňç beyan etdi. Jinnar insanlar diňe ibadet etmeklik üçin yaratmadım diye. Şu etýän ibadetlerini diňe özüme etdirmeklik üçin yarattım diye. Şoňç pikir etmeler. Ýöne bir namaz okanyň bilen, ýa gyssananda Allah'y çağırýan kähalatda awliýa pirlerim çağıraýan. Sen näme şu ibadeti ýerine ýetirýänlerden öýdüp pikir etmeler. Şunu seni ýöne bir ibadet etmeklik üçin Allah yaratmandyr da seni etýän ibadetlerini bir özü üçin etdirmeklige yaratypdyr. Emma sen gelip näme ibadetde ikilegesden eýem sen näme maksat üçin yaradylyň, şo maksadyň tersine amal etýän adam saýylýar. Ine ýanky iki ayetler getirenden edenden soň näme diýär? Femen abtalal amala bit tawhidi ke şartin li sihhatihi abtalad dina ve amata ruhahu ve abtala haqqallahi alal abid. Kimde kim tawhid bilen amal etmekligi taşlasa diýär, görýän. Tawhide amal etmekligi goýsa diýär. Yani ibadetlerini Allah'ını birlemese diýär. Eýem şol adamyň näme dini puja çykýar diýär. Dininin kabul bolmaklygy üçin talap edilýän şerti şondan ýitýär diýär. Şundanmy?
Ve şeydelik bilen onna näme din galmaya ve dininin ruhu galmaya. Umum din niliyanlarının İsa galmaya. Ve Allah Teala'nın näme haqqynam näme yitirdigi bolýar. Allah Teala'nın näme her gulunun boynuna goýan haqqy bar. Farzy bar, inleren farzy bar. Allah Teala'nın bizden talep etýän zady näme? Bir özüne ibadet ettirmeklik. Emma sen niye ibadette tevhidi unutsan, ibadette näme Allah Teala'nın birlemekligi taşlasan da eýem sen näme Allah Teala'nın boynunda goýan näme haqqyny yitirdigiň bolýar diýär. Ve dinini öldürdüğün bolýar diýär. Sebäp diýsen näme? Senin şu sözüň kabul edilmekliginiň şertlary bar edik. Şu şertlaryň bilen 7-nji şert, 6-njy şertimiz näme? Şu söze göre amal etmek. Şu sözün talabyna laýyk amal etmek. Şu sözün birinji talap etýän adam näme? Allah ibadet etdiýär we ol ibadetde şirk yetirmedi, ikilik etmedi. فمن أبطل العمل بالتوحيد كشرط لصحته أبطل الدين وأمات روحه وأبطل حق الله على العبيد. كم نام توحيد الله تعالى برلمت diye ibadette. Yam Allah Teala'nı ibadette birlemedik. Näme düşýär? Şirke düşýär. Yam Allah'ın ibadette birlemedik. Yam Allah Teala ibadette ikilik etmeklik bilen bolýar. O kimem Allah Teala'nı ibadette birlemese, bir Allah ibadet etmese yam şirke düşýär. Şirke düşenem eýam näme? Dininin kabul etmek, kabul bolmaklygy üçin talap edilen şertini yerine getirmedik bolýar. Kimem näme dinin kabul bolmaklygy üçin talap edilen şertini La ilahe illallah'ın kabul bolmaklygy üçin talap edilen şertini yerine getirmese eýam ol öz eli bilen dinini öldürdik bolýar. Şunuňmy? Onda din galmaýar. We edil şo sanada näme? Şonuň boynunda bar bolan näme Allah Teala'nın talabyny yerine getirmedik adam bolýar. والغاية التي لأجلها خلق الله الخلق وأنزل الكتب وأرسل الرسل ونعم مقصدتن çıkýar diye ol adam. Ol adamın şu dünya getirilmeginden maksat näme? Ve Allah Teala bar mahlukatlarını yaratmaklygyndan ve kitaplar, inip peygamberler uğratmaklygyndan maksadı näme? Bir özüne ibadet ettirmeklik diye. Emma sen bir Allah Teala ibadet etmesen aýam sen näme? Umumi Allah tarapyn innilen kitaplan garşysyna çykyp we Allah tarapyndan uğradylan peygamberlen garşysyna çykýan adam bolýar. Sebäp diýsen Allah tarapyn innilen kitaplan barsy seni bir Allah'a ibadet etmeklige çağırdy we Allah tarapyndan uğradylan peygamberlen barsy seni bir Allah'a ibadet et, Allah'dan gayri ibadet edilýän zatlaryň terk etdi. Emma sen şu tevhid etmekligi taşlasan, bir Allah'a ibadet etmekligi taşlasan ýa-da etmesen şo zady sen umumi näme Allah Teala'nın näme mahluklarından isleýän zadyny yerine getirmedik we kitaplan we peygamberlen garşysyna çykan adam saýlan. Enbiya suresiň 25-nji ayetinde Allah Teala şeýle diýär: "Ve ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu la ilaha illa ana fa'budun." Ýa-ni korkaýdan gurrunlamazda näme diýdik? Ýani Allah tarapyn indirlen peygamberleň hemmesi näme çağırypdyr bir Allah ibadet etmeklige we Allah'dan gayri ibadet edilýän zatlar taşlamaklygy. Indi sen gelibem näme ibadet etmekligi goýsaň, şirki taşlamasaň umumi peygamberleň çağıran zatlaryna garşy çykdygyň bolýar diýdik. Şu peygamberleň hemme peygamberleň çağıran zadyny beýan etýär şu Allah Taala. Peygamberleň barsy ummatlar näme çağırypdyrlar we nämeden gaýtarypdyrlar. Şu Enbiya suresiň 25-nji aýaty. Peygambermede şeýle diýär Allah Taala: "Ve ma arsalna min qablika min rasulin." Senden öňkü ugradan peygamberlerden barsyna şeýle wahy indirdik diýär. Senden öňkü ugradan peygamberlerden näme? "Ve ma arsalna min qablika min rasulin." Senden öňkü ugradan peygamberlerden barsyna şeýle wahy indirdik diýär. O näýlek wahy indirilipdir? Ennehu la ilaha illa ana fa'budun. Yani şübhesiz yeketek ibadet-i haqqal ilah mennin bir maňa ibadet edin. Şuna çağırmaklyk buyuruldy diye. Bar peygamberler Allah Teala nämen beýan edipdir? Yeketek ibadet edilmeli öýdüdigini. We hemme peygamberlerim näme? Şu Allah Teala'nın öýdü warasyna aýdan zadyny ummatlaryna ýetiripdirler. La ilahe illallah. Bir Allah ibadet edilmeli ve Allah'dan başka hiçbir zada ibadet edilmeli değil. Şuna çağırıpdırlar. Şoň üçin näme bir wada Allah Taala peygamberine ne şeýle diýjek bolýar aýatyň tefsirini. Şu sen etýän dawatyň diňe saňa indirlen dawatdyr öýtme diýe.
Şu la ilahe illallah çağırmaklık vazifesi diňe sana inirlen vazipedir öýtmedi. Çünkü senden öňkü ugradylan peýgamberleriň bar wazifesi şu zat bolandy. Yani bar peýgamberleriň wazifesi bar Allah'ın ibadetina çağırmaklyk eken. Ve yine Nahl suresiniň 56-njy aýatyny edil ýanqyalak ayet. Olam ve laqad ba'athna fi kulli ummetin rasula an ya'budullaha ve ijtanibut-tagut. Allah Teala diye biz näme şeksiz şübhesiz bar ummatlara peýgamberler uğratdyk diye ol ummatlar biz näme bar ummatlara peýgamberler uğratdyk diye we ol peýgamberler öz ummatlaryny en i'budullah çağırdylar diye. Bir Allah ibadet edin şuna çağırdylar diye. Veştenibut tagut ve tagutdan daşlaşın dediler diye. Tagut näme Allah'dan başga ibadet edilýän zatlar. Allah'ın hökmünden başga hökümler bilen ýöreýänler. But bolsun, çöp bolsun şu zatlaryň barysy tagut. Biragızdan bar peýgamberler ummatlaryny näme bir zada çağırypdyrlar, bir zatdan gaýtarypdyrlar. Çağıran zatlar näme? Tawhid. Bir Allah ibadet etmeklik. Gaýtaran zatlar näme? Şirk. Şirkden we näme kafirlerden, küfürden daş bolmaklyk. Şoňa şu aýatlarda näme uguralyp ulamalar näme diýe peýgamberleriň birinji buýrandady tawhid we peýgamberleriň birinji gaýtarandady şirk diýe. Indi şu aýatlaryň hemmesi näme çağırýar? Yani la ilahe illallah diýen adam hukmani suratda näme amal etmeli. Amal bolmasa, tawhid bolmasa, ibadet bolmasa senin la ilahe illallah diýen sözüň sana peýdasy ýok. Edil şoňaly şu sözi Allah we Rasulunyň isleýişi ýaly diýmesen, tutmasan, düşünmesen, tawhide gelip şirkden daşlaşmasan, namaz, roza, näme zekat edeniň bereniň hem sana tapaw diýor. Şunukmy? هذه الآيات وغيرها تفيد حصر مهام وغاية الرسل جميعا في تحقيق التوحيد حق الله تعالى على العبيد. ولكن şu ayetler näme beyan etýär diye bize nämäni peýgamberleriň esasy yeketek yerine yetiren wezipesi näme bolanýar? Tawhidi amala aşyrmaklyk bolanýar. Tawhid näme? Allah Teala'nın gullarynyň talap etýän haqqy. Allah Teala'nın gullarynyň ýekje talap etýän zady näme? Bir maňa ibadet etdi. Etýän ibadetlerinde hiç ikilik yetirmedi. Ana kimde kim istenlik bir gul şu Allah Teala'nın şu talap etýän haqqyny yerine yetirse şu dünýede Allah Teala şoňa näme wada berýär, cennet berjekdigini. Emma Allah Teala'nın şu talabyny yerine yetirmesinden ölen adam namaza qolsa da näme oňa peýda ýok. Hac etse de oňa peýda ýok. Dünýä malyny gyzyllan bolup zekat berse, sadaka berse de oňa peýdasy ýok. Sebäp diýsen şu beýleki buýruklaryň hemmesi şu tawhid buýrugy yerine yetirilenden soň talap edilýän buýruk diýdik. İlki bilen hem näme? Şu tawhid buýrugy yerine yetirilmese beýleki buýruklar sana näme? Düşenok diýdik. Dogry dämi? Sebäp diýsen, ýanky ýokarda kan aýatymyz bar, Beýine suresiň 5-nji aýatynda. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lehu'd-din hunafa wa yuqimus-salata wa yu'tuz-zakata wa zalika dinul qayyim. Olara bir Allah ibadet etmeklikden başga zat buýrulmady diýen. Görýäňmi? Yeketek buýrulan zat şu. Bundan başga buýruk ýok. Ýöne namazy gomaklyk olan buýruk, zekat bermeklik olan buýruk ýöne bu buýruklar haçan senin talep edilýär, haçanna sen tawhid buýrugyny yerine yetireninden soň. Ama tawhid yerine yetirilmesinden näme ýanky ibadetler edilse de sana peýdasy ýok. Sebäp diýsen, senin namazyň kabul bolmaklygy üçin talep edilýände tawhid. Şoňa Muhammad ibn Abdulwahhab rahimahullah Qawaidul Arba'ada näme diýip getirýär? Ibadet bilen tawhidin gatnaşygy, täret bilen namazyň gatnaşygy ýalyk diýip düşündiňmi? Täretsiz okulan namazyň kabul bolmaýyşy ýalyk diýip tawhidsiz yerine yetirilen ibadetlerim kabul bolanok diýär. Şoň üçin näme? İlki peýgamberler näme ilki bilen yerine yetiren iň esasy muhim wezipeler näme bolanýar? Allah Teala'nın gullarynyň üstünde bolan haqqyny yerine yetirmek, haqqyny eýesine gowuşdurmak. Olam at-tawhid. Tawhid näme? Allah Teala'nın haqqy. Tawhid Allah Teala'nın haqqy bolýan bolsa, onda adamlar näme? Ins toporundan bolsun, jin toporundan bolsun, şu Allah Teala'nın haqqy bolan närsesine hiç bir zady şärik edip bilmeýärler. Tawhid, ibadet bir Allah'ın haqqy. Şu meselelerde näme? Ibadet meselesinde hiç bir adam näme? Hiç bir mahlugy şärik edip bilmeýär.
كما قال الصحابي ربعي بن عامر لطاغوت فارس عندما استجوبه عن الغاية من انبعاثهم وغزوهم لدياره إن ينقي آياتlar näme bize peyda berýär dedi şeyh. Peygamberliň esasy wezipeler näme dedi, şonu beýan etýär dedi. Indi şu peygamberliň wezipesini beýan edip sahabaň bir eden gurrumy bar. Ya Rib'i ibn Amir diýen sahaba Parsın kapır başlygynyň ýanyna baranna ýanky Parslan kapır başlygy käwir sowallar berýär. Rib'i diýen sahaba. O sowallaryň mazmuny ina şundy. Minin bi'asihim. Ýurduňyzda näme üçin turup gaýtdyňyz? We biziň ýurdumyzda näme üçin hüjüm etdiňiz? Sebebi näme? Şu zatlar sorýar. Ne sen Arap diýär. Ýaşap ýörenýärňe Mekke, Medine. Şo taýdan seniň uçtak gaýtmaklygyňa, biziň ýurdumyzyň üstüne näme goşun çekip gelmekliginde näme sebäp bar diýär. Näme maksadyň bar? Näme talabyň bar diýär. Şonu Rib'i açyklap näme diýär. لقد ابتعثنا الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Yani Allah Teala biz uğratdı diye adamları kullun näme kulçuluğundan alem jahany ýokdan baradan näme Rabbil aleminin kulçuluğuna çağırmaklyga diye, çıkarmaklyga diye. Ve min jawril edyan ila adlil islam. Ve beyleki toslama, yasama dininden zulmundan İslam'ın adılına çıkarmaklığa buyurdu diye Allah Teala. Ve min sicnid dünya ila si'atid dünya vel ahire. Ve dünyanın kapatlığından dünya ve ahiretin näme gowluklarına çıkarmana geldik diye. Görýän sahabi şu özlerinin näme Mekke Medine ýaly ýerlerden Pars ýurtlaryna da'wat etmeklige gelmekliklerinin sebäbini aýtdy. Indi bu sahabalar ýanky maksatlar kimden öwrendiler? Peygamberlerinden öwrendiler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'im Allah Teala uğratdı. Näme üçin? Bir topar özleri ýaly adamlara gul bolup gören adamları şol adamlaryň Rabbine gul etmeklik üçin çağır geldi, uğradylar. Ve bir topar ýasama dinlen zulmundan, jewrinden, jepasyndan İslam'ın adlyna, nuruna çıkarmana geldi. Ve dünýäň kapasyndan çıkarıp dünya ve ahiretiniň gowluguna salmana geldi. Ene peygamberliň wezipesi şu. Eden şu peygamberliň wezipesini kemsiz berja eden näme peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ashablary. Peygamber näme dünýäden wefat bolup ölüp gidenden soň sahabalarynyň hem şu peygamberliň götüren gamyndan başga gamy bolmady. Peygamberimiziň sahabalarynyň hem şu peygamberimiziň eden aladasyndan başga aladasy bolmady. Şu peygamberimiziň näme ölüp gidenden soň sahabalar hem näme şu peygamberimiziň wezipesini özlerine näme borç edip aldylar. Peygamberimiziň hem näme maksady nämedi, wezipesi nämedi? Olam näme ýeriň ýüzüniň bar adamlaryny gullon gulçulugundan alem jahanyň Rabbi bolan, eýesi bolan Allah Teala'nyň gulçulugyna salmakdy. Ve adamlar tarapyndan ýeriň ýüzüni toslanyp ýasalan dinlen zulmundan Allah tarapyndan iýinlerilen İslam dininiň adylyna çykarmaklykdy. Ve dünýäň kapasyndan näme dünýä we ahiretiň gowlugyna, bolçulugyna çykarmaklykdy. Dünýäň kapasy ile näde näme diýip düşünmeli? Kursi, gelin, pul, köp adamlar şu zatlara näme bennilik etýärler. Bir topar näme wezipesi sebäpli şoňa bagly bolup hakka gelip bilen. Bir topar näme dünýä maly sebäpli şoňa bennilik edip näme şoň duzagyna düşüp hakka gelip bilen. Bir topary geliniň ışkyna düşüp şolara bennilik edip kapasyna düşüp näme şolar taşlap dine gelip bilenak. Emma haçanna näme sen hakyky dine düşünýäňde la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah sözüniň manysine düşünüp amal edende din saňa Allah Teala saňa ýanky zatlaryň kapasyndan duzagyndan çykmaklyga näme ýardam berýär we ýol öwretýär. We sen Allah üçin şo zatlar taşlanyň sebäpli Allah Teala saňa dünýede gowluk berýär we ahiretde de baqy gutormajak näme tükenmejek cennet ve näme gowluklar, nygmatlar berýär. Indi şu Rib'iň hem näme hadisinde beýan edildi bir Parsyň näme Eýranyň kapyr padşahyna näme maksat bilen gelipdirler. Biziň maksadymyz sizi näme bir Allah'ın gullugyna çağırmaklyk. Ve fil hadis as-sahih alladhi akhrajahu al-Bukhari ve gayrihi an Muad ibn Jabal qala: "Kuntu radifa an-nabi sallallahu alayhi ve sellem ala himarin
فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. متفق عليه. إن صحيح بخاري معاذ بن جبل لن برجليان حديث وا. نش حديث مسؤولن بذا نامان بيان الترجك ولا نش حديث مسؤولن بذا بيان دلجك ولا ينضاد. لا إله إلا الله توحيدن داشننا نما artık edilmeli amallar var. Şunu mu? Dinle sen la ilahe illallah diyenin sebep bil cennete düşen o. Bir adam la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyenden sonra hükmani suratda şu sözden, şu tevhidden, şu imanın anırda da artık maç edilmeli amallar var. Şu amal yerine yetirilmese sen nama Müslüman sayılana, sen cennete düşüp bilene hiç kaçan. Şu hadisten nama şeyle geliyor. Bu hadis ilk bilen bilmeli nerede geliyor? Sahih Bukhari'de geliyor. Sahih Bukhari ile neden nama deyip düşünmeli? Kur'an-ı Kerim'den sonki birinci kitap deyip düşünülmeli. Şu hadiste Muad ibn Cebel nama gurrun veriyor. Namani Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen arasında bir sorak cevap oluyor. Şunu gurrun veriyor. Gurrun verip şeyle diye. Kuntu radifen nebiyyi ala himarin. Ya burgun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nama Peygamberimizden eşekkil bir yerik baraya kalk idinine otuyordum diye. Radif deyip nama idine münnürleyene değil. Hatta 2 volt münsen idinine oturana radif değil. Eşeğe 2 volt münsen idinine oturana radif değil. Dünya 2 volt münsen idinine radif değil. Burgun Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen eşekkil bir yerik barayadık diye. Yani benim idinine otuyordum diye eşeğim. Yorap gideme attım diye. Görüyorum bu hadis nama entek esası aytacak zadımıza barmadığımızdan ön bir topor peydalar bize veriyor. Birinci peydası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in göğününün pestigi. Göğünü pest olan. Şu dünyanın en güçlü bay padişahlarından Peygamberimiz nama avraylı olan, güçlü olan, söygülü olan. Yani şonda da nama menen eşeğe menen. Ama bu atqılar yani prastoyra maşina ya samalyoda mürmünmöklüge namız etdiler. Ama bu Allah tarafın uğradılan peygamber ve Allah'ın yanında en söygülü adam olup dur qada nama münyaneken eşeğe münyaneken. Şoňa tekebbirlik edenaken. Üstüne de nama ashablarının birinin yanına alyaneken. Men peygamber ýöködüm gitjek sen gapdandan ýörek git diýenaken. Ene şunda gidip baraya kalk diye peygamber nama yankı sahaba Muad ibn Cebel'e yüzlenip şeyle diye. Ya Muad, ey Muad, etedri ma hakkullahi alel ibad? Ey Muad, bilyan mı sen Allah Teala'nın kullarından isteyen hakkı nama? Ve kulların Allah'dan isteyen hakkı nama? Şunu bilyan mı deyip soruyor. Ya Muad, etedri ma hakkullahi alel ibad ve ma hakkul ibadi alallah? Ey Muad, Allah Teala kullarından näme isteýär we kulları Allah'dan näme isteýär. Şonu bilýän mi diýär. Muad ibn Cebel näme şu sowalyň jogabyny öň bilen aken. Bilmedik adam näme etmeli bilmeýän zadyna. Gonu bilemek diýmen şunu. Emma bu döwrüň adamlar näme bilemek diýen sözi bilen aklar. Şunu bilemek diýen sözi bilen aklar. Hemme kişi bilmese de gurulacak bolýar. Emma peýgamberiň ýanyna gelip beren adamlar näme diýerekenler bilemek diýen sözi diýmekligi kiçilik bilmez ekenler. Qultu Allahu we rasuluhu a'lam diýdim diýe. Allah we onuň rasuly has bilýär. Men şu soragyň jogabyny bilemek diýdim diýe. Şona Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme sahabasyna öwretýär. Allah Teala'nın kullarından isteýän haqqy diýe. Oňa hiç bir zady şirk etmesizden ibadet etmekliklerdir diýe. Görýän. Hakkullahi alel ibadi en ya'buduhu ve la yushriku bihi şey'a. Allah Teala'nın bizler Allah Teala'nın kullarından isteýän zady näme? Bir özüne ibadet etdirmek diýe. Oňa hiç bir zady şirk etmesizden, şärik getirmesizden. We bir adam şeýdip bir Allah ibadet edip ölse diýe, şirk etmän ölse diýe. Onuň Allah'dan istejek zady diýe näme? Onu azap bermesizden cennete salmakdyr diýe. Ve hakkul ibadi alallahi alla yu'azzibe men la yushrika bihi şey'a diye. Ve kullarının Allah'dan näme talep edilecek zatlar şudur diye. Şirk etmän ölseler, tevhidde ölseler
näme olara azap berilmesinden cennete salmaktır diye. Oryan kimde kim şu Allah Teala'nın isteyen hakkını, talabını yerine yetirse Allah Teala şogulunu azap vermesinden cennete salacaklar. Sen näme hakkın var? Şunun Allah Teala sana şu näme peşgeçi beriyor. Ýöne ilki bilen sen näme etmeli? Öz hakkın muzdunu tölemeli. Muzdu näme? Bir Allah ibadet etmeli ve şu etýän ibadetlerinde de ve beýleki ibadetlerinde de hiç bir zady şärik etmeliler. Gyssananda bir Allah'ı çağırmaly. Doga dileklerini bir Allah'dan etmeli. Hajatlaryny bir Allah'dan soramaly. Inni ýanky näme gaty begençli zat, dogry dämi? Bir adam şirk etmesinden tawhidde bir Allah ibadet edip ölse, oňa azap berilmesinden cennete düşürüljek bolsa, bu buşlanmaly zat. Bu ýyle güne näme yetirilmeli we bu paýlaşylmaly zat. Ondan ýanky Muad ibn Jebel näme diýe? Qultu ya Rasulullah afala ubashshirun nas? Näme diýdim de ya Rasulullah, bu näme bu şahatlykly habary adamlara da buşlamaýynmy diýdim diýe. Şonda Peygamberimiz näme diýe? Qala la tubashshirhum fayettekilu diye. Buşlama diye, aytma diye adamlara. Aytsan adamlar diňe şu näme sözi diýmeklikden düşünüp näme amaly taşlaýmasynlar diye. Görem şu söze daýanyp amaly taşlaýmasynlar diye. La tubashshirhum fayettekilu diye. Buşlasan onda biz bir Allah näme ibadet etmekligimiz yeterlik bolýan bolsa dip soň näme diňe şu la ilaha illallah diýmeklik sözüne daýanaýmasynlar diye. Şoňa daýanyp amal taşlaýmasynlar diye. Görýärmi? Amalam nämeden hukman gerek eken. Şu tawhidiň daşyndan hem artykmaç edilmeli amal bar. Şu amal edilmese, ibadet bolmasa diňe dille la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah diýeniň peýdasy ýok. İnne fa hakkullahi alal abid en ya'buduhu zahiran ve batina ve la yushriku bihi şey'en zahiran ve batina. Ve huvel muradu min şehadeti en la ilahe illallah. İnne Allah Teala'nın näme gullarından isteyen haqqy nämeken işleri daşları bilen Allah Teala ibadet etmeklik eken. Yürekleri bilen ve beden agzalary bilen halisan lillah bir Allah ibadet etmeklikdir eken. Ve la yushriku bihi şey'a. Edil şoňala. Allah Teala'nın gullarından isteyen, talep etýän haqqy içimiz daşymyz bilen bir oňa ibadet etmeklik bolýarlyk edil şoňala. Näme içimiz daşymyz bilen hem şirk etmesizlik hem Allah Teala talep etýän eken. İkisi hem hukman yerine ýetirilmeli. Haçanna bir Allah ibadet edilen halynda eýem sen näme şirkden daş bolmaly. Şirkden daş bolmaly, şirki taşlamaly. İçinde daşyňda bir Allah ibadet etmeklik talep edilýän bolsa, içinde daşyňda da senne şirk bolmaly. Wal muradu min şehadeti en la ilaha illallah. Ve näme la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah sözünden talep edilýän, gözüne tutulýan adam şu. Diňe dille diýmeklikde. Pikir etmeliler, yani dille bir adam eşhedü en la ilaha illallah, eşhedü enne Muhammedun Rasulullah diýse, ol adam näme şu söz diýeni sebäp bil cennete düşýär diýip düşünmeliler. Bu sözüň aňyrdan hem näme aňyrsynda hukmany näme amal ýatyr, amal etmeli. يوضح ذلك الرواية الأخرى عن أنس بن مالك ومعاذ رديفه على الرحل قال يا معاذ ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار قال يا رسول الله أفلا أخبر الناس فيستبشروا قال إذن يتكلوا إني ينقي كلمة شهادة قدرة تتليان ذادي ينبر حديث نام بيانتي Bu hadisem Enes ibn Malik rivayet etdiye Muaz'dan. Yani yine bir rivayet geliyor Muaz'dan. Muaz näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen näme bir ulugdadım diye. Ve Muaz radifehu alar-rahil. Qala ya Muaz. Muazam näme bolan Peygamberimizin yani Peygamberimiz bilen bir uluğun üstünde gidip barın. Diýedir ya attır ya eşektir. Sonra Peygamberimiz näme Muaz'a sowal beri. Ey Muaz diye. Sowal veren hatta şeýle diye. قال يا معاذ أي معاذ ما من أحد يعني استنك بر آدم شاياتلق برثة لا إله إلا الله ومحمد رسول الله دي صدقا من قلبه çın yüreği bilen şoňa Allah Teala odi haram eder diye. Görem kimde kim çın yüreği bilen la ilahe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah dip şaýatlyk berse Allah Teala şoňa odi haram eder. Yani on dowda salmaz diye, azap bermesinden cennete salar diye. Şonda şey diýende Muaz aýtdy ya Rasulullah afala ukhbirun nas feyestabshiru
Yankı aydan zatlarına adamlara haber vermeyin mi diye. Olurun begenerler diye. Şonu Peygamberimiz diye. İden yettekilu diye. Adamlara bu sotan aytsan olur dine şu sözde dayanırlar diye. Şu sözde dayanıp amal etmezler diye. Büyük hadis Buhari, Müslim'de gelen. Yani Peygamberimizin yankı ikinci hadisinden has näme beyan molya. Näme dine maksat şu sözü diýmeklik däleken. Näme maksat bu sözü näme diýeninden soň şu sözüň talabyna laýyk amal etmeklik eken. Sözüň talap etýän zatlaram näme? Tawhid, bir Allah ibadet etmeklik, şirki taşlamaklyk, namaz okumaklyk we beýlekem näme farz buyruk diýilen zatlar edip haram günah diýilen zatlardan daşlaşmaklyk. هذا الحديث قد فسره الحديث الذي قبله وبين المراد من التشهد بالشهادة فقوله ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. فسره في قوله الآخر حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، لأن في كلا الحديثين ينهى النبي صلى الله عليه وسلم فيهما معاذا أن يخبر الناس بما قاله له حتى لا يتكلوا ويترك العمل الزائد عن التوحيد. Görýän ýanky Muazdan iki tane hadis geldi. İkisinde de näme Muaz diye ya Resulallah adamları buuşlamayın mı diýende ikisinde de Peygamberimiz näme etdi diye Muaz'ı gaýtardy diye buuşlamaklıktan. Sebäp diýsen näme adamlar ters düşünüp diňe şu söz diýeniň bilen bolýandyr öýdüp şu söze dayan amal taşlaýmasynlar diýdi. Sebäp diýsen näme bu sözden artık näme amal edilmeleken. Bu sözün daşından amal edilmese boljak galeken. Şununmu? Fihima mu'an yukhbiran nasa bima qalahu lahu hatta la yettakilu ve yetrukul amal az-zaid an at-tawhid. Tawhiddan daşgarynam hukman amal talap edilýän eken. Tawhiddan daşgaryn amal talap edilmedik bolanno onda Peygamberimiz näme gaýtarmazdy Muaz'y buuşlamaklykdan. Emma şu taýda düşünýäs Muaz'y gaýtardy buuşlamaklykdan eýam näme bareken tawhiddanam artık edilmeli amal var eken. Emma amal edilmesizden tawhidin peýdasy ýok. Sebäp diýsen näme tawhidin sana gelmekliginden esasy maksady näme seni amala itermeklik. Emma bir adam eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýenden soň şu söz seni amala itermese, sagawy işlere itermese, haram işlerden, küfür işlerden, şirki işlerden seni gaýtarmasa bu sözü sen näme diýmeli şeklinne diýmedikligiň bolýar we bu sözü sen düşünmeli şeklinne düşünmedikligiň bolýar we bu sözü sen iman etmeli suratyna iman etmedikligiň bolýar. Emma haçanna bir adam ýanky kelime-i şahada iman etmeli suratyna iman etse we düşünmeli suratyna düşünse onu ol adamyny amalsyz gözüňe getirip bolar. Onu ol adamyny hiç amal etmeýän, namaz okumaýan ya namazdan başgada farz, wajib diýilýän zatlar etmeýän adam gözüňe getirip bolmaýar. Emma haçanna bir adam şu sözü diýibem amal eden akmy eýam ol adam näme şu sözü düşünmedik, şu sözü iman etmedik saýylýar. Ve mimma dalla anna al-murada min al-hadith al-akhar ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah laysa al-muradu mujarrad at-talaffuz biş-şahadati من دون تحقيق التوحيد حق الله على العبيد عملا وظاهرا وباطنا، فالأحاديث تفسر بعضها البعض والإنصاف يقتضي إعمالها جميعا جنبا إلى جنب من دون إهمال أو ترك شيء منها. وليان ينا شو حديثي ينا يان حديثاً السنة ورليا دا أولم يان إكنجي تديدا سنك بر آدم كلمة شهادة شورب شايعتلق برثة يكتاك عبادة حق البر الله ونن مشق عبادة حق الإله يوق ديب وبيغمر محمد صلى الله عليه وسلم ده بيغمر ديب أنانثا. Yani ama şu hadisden ama düşünmeler yani ama gözüne tutulýan da diňe dille diýmeli diýip. Diňe dille diýeniň bilen ama bu hadis diňe dille diýeniň bilen bu söz sen ama islama salanak diýe. Belki de ýanky hadisden gözüne tutulýan zat näme diýe bu hadis bu sözü kelime-i şahadany dille diýeniňden hem soň hukman sen amal etmeli ýüregiň bilen we beden agralaryň bilen. We bir hadisden hukm alınjak wagtda näme adyllıkdan näle bir hadis alıp beýlek hadisi taşlamaklyk diye. Onda näme adyl
höküm etjek bolsak, bir hadise Allah we Rasulunun isleýişe düşünjek bolsak, näme etmeli bolýas? Bir meselede, bir bäpde gelen hadisden hemmesini jemläp, umumi hadislerden näme höküm çykarylýar. Ve umumi şu la ilahe illallah diýmeklik wawatyna gelen hadislerden barsyny jemlesek, näme hadisler bir-birini açyklap näme diýär? Diňe la ilahe illallah dille diýilen bilen yeterlik bolanoken, belki de onun daşyndan edilmeli şertler we birinji şertler näme? O sözüň näme manysynda düşünmek, amal etmek, ilmini bilmek, çyn ýüregiň bilen diýmek, şek şübhäň senden aýrylmaklyk we bulam näme altynjy şertem hökmani suratda la ilahe illallah'nyň talabyna laýyk ýaşamaklyk, buýuran zatlaryny edip gaýtaran zatlaryndan gaýtmaklyk. Soň aşağıdan näme bir diri misal berýär. Şo misal üstüne açyklaýar. Şu sözü diňe diýmeklik talap edilen akdanym, şu sözüň gapdaryndan amal etmekligem talap edilýändigini. Oňa da diri misal näme misal etýär? Mekke müşriklerini, Qurayş kafirlerini misal berýär. Peygamberimiz haçanla Mekkelilerden näme la ilahe illallah diýin diýip talap edenle olardan islam zady diňe şu sözü dille diýmeklik bolanno diýär. Onna Mekke müşrikleriniň barsy näme bir gerekdäl 100 gerek diýmelen bolsa diýerdiler diýip düşündüm. Emma Mekke müşrikler näme ýyzly urşdylar, öldürdiler. Näme hatta bala çağalarından geçtiler. Mal, mülklerini sarf ettiler Peygamberimizin karşısına uruş etmeklige. Eğer de şolardan talep edilen zat, diňe şu dille diýmeklik bolan, hey Mekke müşrikler uruşjakdymy diýe. Düşündüňmi? Ya Peygambere düşmançylyk etjekdiler mi diýe. Ýok, uruşjagam däldiler, düşmançylyk etjek geldiler. Olardan talep edilen zat, diňe şu dille diýin, kelimäňiz şewurun, eşhedü en la ilahe illallah diýin we eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýin. Soň araq için zina edin, şunun bu toçokunyň näme etseňiz edin. O zatlardan siz talep edin. Diňe şu dille diýseňiz bolýar. Şunu diýseňiz biz bilen siziň araňyzda dawa ýok. Peygamberimiň Mekke müşriklerden islamda şu bolanno diýär. Hey Mekke müşrikler we beýleki Arap kafirler Peygamber bilen uruş etjekdim diýär. Onna Mekke müşrikler bilen Peygamberimiň arasynda uruşyň turmaklygynyň sebäbi nämeke? Şonu biz näme hökmani suratda bilmeli bolýar. Käbir adam pikir etýär, näme Peygamberimiz bilen kowmunyň arasynda turan uruş, näme turan uruşyň sebäbi diňe şu sözü diýmeklikde. Peygambere diýin diýdi, olaram diýjek geldi. Şunna uruş turanlar etýär. Ya uruşyň sebäbi o däldi. Uruşyň sebäbi nämedi? Şu sözüň talabyna laýyk ýaşaň, ana şonu talap edipdi Peygamberimiz. Mekke müşriklerine garşy çykan zady şu sözü diýjek geldi denim, näme şu söz diýmekde, diýmesizlikde däldi. Karşı çıkan zatlar şu sözün talabına layık amal etmesizlikti, yaşamasızlıktı. Şoň üçin olar karşı çıktılar. Sebäbi Mekke müşrikler näme bilip otyrdylar. We Peygamberimiz näme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dol näme isleýänligine düşünüp otyrdylar. Olardan talep edilýän zat näme? Diňe la ilahe illallah diýmeklik däldi. Olardan talep edilýän zat nämedi? Bar ibadet etýän zatlaryny taşlap bir Allah ibadet etmeklikdi. Olardan talep edilýän zat näme? Öz batyl dinlerini taşlap İslam dinine girmekdi. Olardan talep edilýän zat nämedi? Peygamberimize iman edenlerinden soň Peygamberimizin isleýişi ýalyk näme? Ibadet etmeklikdi. Şoň üçin näme? Mekke müşrikleri Peygamberimiziň garşysyna uruş etdiler we Peygamberimiziň alyp barýan dawatyna garşy çykdylar. Emma diňe näme? Şu sözü diýmeklik bilen yeterlik bolanny onna näme Peygamberler bilen ummatlarynyň kowmlarynyň arasynda näme uruş turjak däldi. Onna Peygamberlerin ummatlarynyň arasynda uruşyň sebäbi bu sözü diýmeklik dälläni amal etmeklik bolan bolsa onna biz näme diýip düşünmeli? Şu döwrüň musulmanlara onna näme? Diňe şu sözü diýeni bilen musulman bolanok düşünmeli. Şu sözüň musulmanlarym, haçan şu döwrüň adamlarym haçan musulman bolýan eken şu sözü diýenlerinden soň şu söze göre ýaşasalar, tawhide gelseler, ibadet etseler, şirklerini, küfürlerini taşlap Peygambere iman ettim diýenlerinden soň Peygamberimizin näme dinini tutsalar, şonuň sünnetini tutsalar, ana şol adamlara kelime-i şahadatynyň näme peýdasy degýär. Emma diňe dille diýip amal etmeseler
olur eýämde hal ýagdaýy Mekke müşrikleriniň hal ýagdaýyndan erbet bolýar. Şoň üçin näme diýär? "Walaw kana al-amru yantahi 'inda hadd al-qawli duna al-'amali لما امتنع كفار قريش عن إجابة النبي صلى الله عليه وسلم إلى دعوته." Haçanna diye Peygamberimiň näme Mekkelerden eden talaby. Diňe şu sözi diýmeklik bilen gutoranmalarynda diye amal etmesinden. Hey Mekke müşrikleri Peygamberimize näme da'watyna jogap bermeklikden boyun gaçyrardylar diye. Ebeden boyun gaçyrmaýardylar hiç gaçana. La a'tawhu la ilaha illallah diye. Gonu diýerdiler diye dille la ilaha illallah'ni. Ýöne näme öl şu şirklerine, butparastçylyklaryna näme galmaklyga ursat berilenmeli diye. Emma olara näme şu sözi diýmeklik näme emma ýanky Mekkeler näme dolu göz ýetirdiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin näme olardan talap eden dady. Bu sözi dille diýmeklik däl ýani nämedi? Bu sözi diýenlerinden soňra bu sözüň näme ahlyna gelmekdi. Bu sözüň hökmüne gelmekdi, buyruguna gelmekdi. Şoň üçin olar näme etdiler? Canlarından geçmelenmede geçtiler, ýöne Peygamberimize şu sözi bermediler. Sebäp diýsem olar dolu düşünüp otyrdylar. Şu sözüň näme talap etýänligini. Walakin lamma alimu anna min lawazim al-iqrar bi shahadat at-tauhid al-amalu biha wa mazmuniha. Görýärmi? Emma Mekkeliler diýär we beýleki Arap diline düşünýän Arap kafirleri billiler diýär. Şu sözi aýtmaklygyň talap etýän dady. Şu sözün mazmunu nämedi? Bir Allah ibadet etmeklikdi. Amal etmekdi. Şu sözün näme buyruguna göre ýaşamakdy. Emma müşrikler näme öz butlaryny taşlamaklygy islemediler we şu la ilaha illallah talabyna laýyk islemediler. Şoň üçin olar şu sözi diýmeklikden boyun gaçyrdylar. Ve şu sözü diýmeklikden boyun gaçyrmaklyklarynyň hem sebäbi nämedi? Şu söz amala çagyrýardy şunu. Emma şu söz amala çağırmadyk bolanna onda näme Mekkeler hiç gaçanan bu sözü diýmeklikden ýüz gaçyrmaýanlar. Ve min lawazimihi taksirul asnam wal awthan wa i'tizalu ibadatiha wal inkhila'u kulliyan min ash-shirki wa ibadatil andad. Ve yana göz ýetirdiler diýär müşrikler. We düşünýärdiler diýär. Şu sözü diýmeklik näme olar talap etýärdi? Butlaryny döwmeklik, çöplerini döwmeklik. Ve olara ibadet etmeklik taşlamakdy. Ve dolu näme bütünleýin şirkden çykmaklykdy. Ve näme beýleki Allah Taala ýalyk görülen näme hudaýlaryna ibadet etmekligini goýmaklykdy. Oňa düşünüp otyrdylar. Şoň üçin olar bu sözi näme diýmediler. Sebäp diýsem olar näme Arap bolanlyklar sebäpli la ilaha illallah sözüne düşünýärdiler. La ilaha illallah diýen adam, ýani bir Allah ibadet etmeli, Allahdan başga ibadet edilýän zatlara da näme ibadet etmeliler. Onda sen bu sözü diýsen, näme etmeli bolýan? Allahdan başga ibadet eden zatdan barysyny döwmeli bolýan, butuny döwmeli bolýan, çöpüňi döwmeli bolýan. We şirkden çykyp öňkü ibadet eden zatdan hemmesini taşlamaly bolýan. Şoň üçin näme Mekke müşrikleri ýani la ilaha illallah sözü şu zatlar içine alanlygy sebäpbil bu sözü diýmeklikden boyun gaçyrdylar. Ve yana bil ýadi müşrikler ýani la ilaha illallah manysyna näme ba? من لوازمه تغيير العادات الوثنية الجاهلية المنافية لروح وتعاليم لا إله إلا الله. وينا بالياد ديا مكة مشركلوري şu sözün näme la ilaha illallah sözünün ta'limlaryna, ta'limatlaryna, öwretýän zatlaryna dine ders gelýän, näme dine ters gelýän, la ilaha illallah ters gelýän, näme butparastçylygyň näme ters däp desturlaryny, adatlaryny taşlamaklygy buýurýardy. Görem şu la ilaha illallah içinde ýene bar bolan zatlar näme dine ters gelýän däp desturlaryny sen taşlamaly. Olar şu atababa gelýän däp desturlaryny taşlamaklygy islenakdylar. Şoň üçin la ilaha illallah diýmeklikden näme boyun gaçyrdylar. Min lawazimihi an tatahawwala al-alihata al-muzayyafa ila abidin يتساوون في العبودية لله تعالى مع عبيدهم وممالكهم. ونعم ينقم Mekkeler yine göz yetiren zatlar näme şu la ilaha illallah diýmeklik bilen eýem olan öň Hudaý görüp beren zatlary özleri ýalyk näme gul derejä ýetmeli. Öň bir adamyny
näme taňyr tutup beren bolsalar, inni bular näme la ilaha illallah diýip bir Allah ibad edip başlasalar, eýer öňkü Hudaý diýip beren zatlaryny özleri ýalyk bir näme mahluk saýmalylar. Onam islemediler, düşündüňmi? Öňkü näme Hudaý saýyp beren käbir butlaryny ýa käbir näme hanlaryny, sultanlaryny, molla muftularyny näme özleri ýalyk deň derejeli näme adam görmek islemediler. Şoň şeýem la ilaha illallah diýmeklikden näme ýüz gaçyrdylar. Min lawazimihi zawbanu جميع الفوارق بين الناس لا فرق بين الشريف والوضيع ولا بين السيد والمسود إلا على أساس التقوى والالتزام بأخلاق وتعاليم هذا الدين الحنيف. وينس لا إله إلا الله sözünün talep etýän zatlar nämedi? Mazmununda näme zatlar wady? Adamlaryň arasynda näme gatlaklar aýyrmaklykdy. Düşündiňmi? Bu plan tireden, bu awraýly tireden, bu awraýsyz tireden. Bu plan hojoýunlardan, bu plan gullardan. Bu zat näme bolmaly däldi. Hakyky islama giren adamyň arasynda tapawut diňe näme takwalyk bilen. Sen kim tireden bol, näme tireden bol? Takwalygyna görä filanýan we näme şu takwalygyň pesligine görä da awraýyň peselýär. Emma olar onu istemediler. Plan tiremi takwa bolsa da filanmaly, takwa bolmasa da filanmaly. Emma plan tireden mi gowan bolsa filanmaly, erweden bolsa filanmaly. Şoň şeýem bular näme şu öňkü däp desturlaryny galmak istediler. Şeýdibem la ilaha illallah diýmediler, ýüz gaçyrdylar. Soň ýene la ilaha illallah talep etýän zatlaryndan min lawazimihi en yenkhali'u kulliyan min ahwa'ihim وشهواتهم ومكاسبهم التي كانوا يجنونها من وراء تعبيد العبيد للعبيد ويبرأوا من ذلك كله لله رب العالمين. وشو لا إله إلا الله gelmeklikde yine näme talep edilýärdi? Doly haýhewesinden näme şehwetinden çykmaklykdy. Düşündiňmi? Din sen talep etýä haýhewesini eýermesizligi. Düşündiňmi? Ve näme adamlara zulmedip olaň üstünden gazanýan bar haram pullardan näme çykmaklyk talep etýärdi. Emma olar näme haýheweslerden gaýtmak istediler, gaýtmak islemediler. İstedikleriçe näme istedikleriçe ýaşamak istediler. Ve näme adamlary gulçuluga salyp olaň üstünden näme gazanç etmek istediler. Emma İslam sen näme bu zatlardan gaýtarýar. Hatta näme hadisde gelýär, imany kamil bolmaz diýe bir islama gelen adamynyň imany kamil bolmaz diýe ta şonuň haýhewesi meniň dinime tabin bolýança. Emma bular näme dine tabin bolmak istemediler. Diniň isleýişiýalyk ýaşamak istemediler. Haýheweslerini eýermek istediler we adamlary gulçuluga salyp olaň üstünden näme aňsat eklenç etmek istediler. Emma la ilaha illallah gelmeklikde ýanky zatlardan näme çykmalydy. La ilaha illallah talep etýän zatynda zulüm ýokdy, haýhewesini eýermek ýokdy. Emma olar bu zaty etmek istemediler. Şonluk bilen la ilaha illallah diýmediler. لما كان الإقرار بالتوحيد من لوازمه حصول جميع ما تقدم ولن يرضى الشارع بأقل من ذلك قابلوها بهذا الحرب وبهذا العناد والإعراض الذي لم يعرف التاريخ مثيلا له. Yankı yukarıda ağdalan zatlan hemmesi näme şu tawhide girmeklik bilen näme yerine yetirilmeli. Tawhidin talep etýän zady şudy. We dinem näme Allah Taala da şu talep edilýän zatlaryň hemmesi yerine yetirilmese, hatta bir az kiçike böyle yerine yetirilmese de Allah Taala näme olardan la ilaha illallah sözünü kabul etjek geldi. Emma bular näme diniň ýanky buyurýan zatlaryny kabul etmediler we la ilaha illallah'nyň talabyny kabul etmediler. Şonuň üçin näme diniň garşysynda Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dawatynyň garşysynda uruş etdiler we bu kabul etmeklige ulumsuluk etdiler, gedemlik etdiler, ýüze gurdular. Ve hakykatdan näme şu Peýgamberimiz bilen Mekke müşrikleriň arasynda edilen uruşu entägeçende näme tarih görmänli diye. Düşündiňmi? Enne biz näme şu taýda ýanky Peýgamberimiz bilen kowmunyň arasynda bolan zadyň hakykatyna düşünsek we Peýgamberimiz bilen näme kowmunyň arasynda turan uruşyň esasy syryna düşünsek, biz näme hakykatdan la ilaha illallah sözüniň manysine düşünýäs.
ve şu peygamberimizin kavminin arasında bolup geçen zadyna doğru düşünmeklik bize näme la ilaha illallah sözünden näme talap edilýär. Şoňa doğru düşünmeklige näme gati ýardam berýär. Indi ýanky peygamberimiz bilen näme kavminin arasında bolan dawan hakykatine düşünsek, şu wagtky özüni islama ýönkäp beren adamdan köpüsiniň hakykatine näme düşünmeklik bize aňsat bolýar. Hakykatdan hem şu wagtky özlerini islama ýönkäp beren adamlar çyn musulman saýylýarlarmy ýa-da ýöne bir adati ata-babalaryndan, milletlerinden miras alınan islam saýylýarmy? Hak Allah'ın ýanyndan näme din miras alynana. Allah'ın ýanyndan näme her bir musulman saýylmaly adam öz erki ihtiýaryn oturup pikirlenip oýlanyp kanagat bilen näme şu kelimesini çöwürip islama girmeli. Indi biz şu wagtky näme zamanymyzda özüni islama ýönkäp beren adamdan köpüsi hakykatdan hem islama giren adamlarmy ýa-da ýöne adati islamda gezip beren adamdan onu biljek bolsak, näme diýdik? Peygamberimiz bilen kawmynyň arasynda bolan uruşyň sebäbini bilmelidik. Uruşyň sebäbi näme-de bolupdyr? Sözü diýmeklikde däl ekenne näme-de bolupdyr uruşyň sebäbi? Şu sözü amal etmeklikde. Şundan Mekke müşrikleri dolu düşündiler, göz yetirdiler. Diňe peygamberimiziň näme olardan talap etýän zady şu sözü dille diýmek däldi. Şu sözü diýen adam hükmani suratda bar butlaryny taşlamaly we hükmani suratda näme bir-birlerine eziyet bermekligi taşlamalylar we ulumsulugy, tekebbirligi taşlamalylar we şu sözü gidip islama girenlerinden soň hükmani suratda olan näme dereceleri takwalygyna göre seredip berilmeli, tiresine, adyna, awraýyna göre berilmeli. Ana olar şu näme la ilaha illallah'nyň talap etýän zatlaryny näme kabul etmediler. Şoň üçin şu sözü diýmeklikden boyun gaçyrdylar. Şoň üçin öňkü araplar näme akylly arapdy. Müşrik bolsalar hem olaň akylly wady. We dogumy wady we erkekligi wady. Düşündiňmi? Buna nämeden bilýäs? Bulaň akylynyň badygyna, dogumlarynyň badygyna, erkeklikleriniň badygyna sebäp diýsen olar näme diýdiler? Biz talabyna laýyk ýaşamajak sözümüz diýjek geldiler. Düşündiňmi? Şu sözü diýmeklikine şu zatlar bizden talap etýär. Bizem etjek gal şu sözüň buýurýan zatlaryny. Onu etmejek zadymy näme üçin biz diýellidiler. Emma bu wagtky adamlarda dogumam ýok, akylam ýok, gaýratam ýok. Amal etmejek zatlaryny dille diýerler. Görem la ilaha illallah diýerler. Özlerine musulman diýerler. Peýgamberi ananyas, Qur'an ananyas diýerler. Emma hakykatda la ilaha illallah talabyna laýyk ýaşadaklar. Allah Taala'nın buyruğunu tutanoklar, İslam dininin buyruğunu tutanoklar. Bu wagtky adamlarda näme akylam ýok, näme hatta dogumam ýok, insabam ýok. Diýerler we diýen zatlarynyň talabyny beýan etseňem kabul eden aklar. Onna sen näme bizem kösemez ýala. Şu diýen sözüň talabyny kabul etmeýän bolsaň, edil Mekke müşrikleri şu sözü diýmeklikden hem sen boyun gaçyranlar. Ödüňem näme islama ýönkeme, men musulman dälli. Men dinim islam dälli. Men dinim hay höwesimdi. Men Hudaýym, men çokunýan zadym şu milletimdi. Düşündiňmi? Emma onu diýesleri gelen aklar. Ýok, men dinim islam diýerler, çokunýan zadym Allah diýerler, emma hakykatda onuň dini şu hay höwesi, çokunýan zadym ata-babasy, milleti. Emma öňkü müşrikler näme akylly adam bolanlar, dogumly bolanlar, müşrikem bolsalar dogumlary bolanlar. Näme diýdiler peýgamberimize? Şu sözüňe biz düşünip otyr. Şu sözü diýmeklikde näme amallar garaşyp dur bide. Biz şu sözüň näme talabyna laýyk ýaşap biljekkä we şonluk bilen biz şu sözüm näme diýjek geldiler. Ona peýgamberimiz bilen näme Mekke müşrikleriň arasyndaky dawa näme de turupdyr, amalla turupdyr. Şoň şu şeyh näme diýär? Bu sözüňem näme esasy, maňzy, esasy, manisi, mazmuny näme amal etmeklik. Emma şu sözü diýip tawhide gelmesen, şirki taşlamasan, amal etmesen, sana şu sözüň näme peýdasy ýok. Sana şu sözüň peýdasy ýok. Indi şu taýda näme bir mesele gelip çykýar. Indi ýanky şertiň ýygynyň iki sanak mesele getirdik. Birinji mesele مما يدخل في الأعمال التي تعتبر من شروط صحة التوحيد والإيمان. إن ينقنام لا إله إلا الله diyen adam hükmani suratta şu la ilahe illallah sözünden tevhidden aňyrda da
şonun imanı, İslamı, tawhidi dürüst bolmaklygy üçin, kabul edilmekligi üçin amal talap edilýär diýär, şol iş edilmeliýär. Şo nähilek iş göden tutulýar. Şo näme diýär? Namaz diýär. Esasy senden talap edilen ibadetlerin näme? Esasy namaz. Sen näme? Şu tawhidi kabul edip, İslamı kabul edip, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýdin. Şu sözüň manysyny düşündin. Kalbyň bilen kabul etdin, söýdin, siledin. Şu hükman näme daşyndan, ýani imanyň daşyndan amal bolmaly. Şu amalyň iň esasy namaz. Haythu la yasihhu imanul mar'i illa biha. Çünki näme şu namaz ibadeti bolmasa hiç bir adamynyň imany kabul edilmeýär. Şunumy. Häzir soň näme hadisden usulun beýan etýär. Näme üçin ala böyle ibadetleriň içinde näme talap edilýän ibadetin namazdygyna sebäp diýsen näme şu namaz ibadetine gaty üns berip näme gelen hadisler var we ýene näçe hadisler ýene beýan edip geldi namaz okamadygyň kafirdigine. Şoň şu şeyh näme meseleni goýdugap näme diýe senin imanyň dürüst bolmaklygy üçin talap edilýän amallaň esasy namaz diýe. Haýçan bir adamynyň näme namazy bolmasa şol adamynyň imany iman saýylmaýar diýe. Femen tarakaha faqad naqada at-tawhid we kharaja min al-millah. Ona senin imanyň dürüst bolmaklygy üçin esas talap edilýän amallaryň biri namaz bolýan bolsa diýe. Şu namazy terk etmeklik bilen senin imanyň bozulýar we şonluk bilen hem sen milletten çykýan, dinden çykýan diýe. Yani namazy taşlamaklygy näme eken? İmanyň bozulmaklygy eken. Geçenki sapaklarlyga 10 sadak imany bozýan zatlar diýip. Hakykatda ulamalar näme 400 gola yetirdiler. İmany bozýan zatdan, İslamdan sen çykarýan amallar 400 gola yetirdiler. Emma şu taýda esasy agdan näme ummatda giňişleýin näme ýaýrany 10 sanak zat. Indi şu namazam şoňa goşaýmaly. Näme namaza terki namazlyga näme küfür. Namaz taşlamaklyga näme küfür. Emma düýbünden namaz okamasaň sen İslama gireňa. Şunumy? Emma namaz okap taşlasaň eýem sen murtet bolýan, dinden çykýan. Sahih hadisde gelýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Beyner raculi we beyneş-şirki vel-kufri terkus salat diýär. Bir adam bilen ya küfrün şirkin arasında duran zat diye namaz taşlamaklyk diye. Namaz taşlayan adam kafir diye. Gözüňe getirne sen musulman adam. Öňünde de bir gala var. Şu gala yıkılsa da sen näme ya küfre düşýän ya şirke düşýän. Şu galany näme misalyna berdi? Namaz misalyna berdi. Şu namazyň taşlamaklygy galaň yıkılmaklygy diýdi. Galaň yıkılmaklygy sen şoň aňyrsynda ýatan küfre şirke düşdüň diye. بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة فإذا تركها فقد كفر diye. Yani bir musulman adam bilen ya küfür kafir şirk näme küfür bilen şirke düşmekliginiň arasynda namaz duranlar. Sen namaza koýanmy tawhidden naşary sen musulman diye. Namaz taşladyňmy fe in taraka fe iza taraka namaz taşladymy faqad kafara diye. Şol adam kafir bolýar diye. وفي رواية başga bir rivayetde müşrik bolýar diýilýär. Fe iza tarakaha faqad ashraka diýär. Bir rivayetde näme diýär? Faqad kafara diýär. Kafir bolar diýär. Bir rivayetde de müşrik bolar diýär. Ödem Abdullah ibn Shaqiq'dan gelýär. Abdullah ibn Shaqiq kim? Tabi'i. Abdullah ibn Shaqiq näme diýär? Bar sahabalar näme biragızdan binamazy kafir saýardylar diýär. İcma' sahaba biragızdan näme icma gelýär. Sahabalar ýanynda namaz taşlamaklyk näme küfür saýylar diýär. Bar sahabalar ýanynda binamaz kafir diýär. Emma soň kafir ulamalar näme binamaza kafir diýmedikleri we öne biz olan näme o sözüne seretmeýe sebäp diýsen Peýgamberimiň elinden çykan sahabalar barsy biragdan binamaza kafir diýdiler. Ve binamazın kafirligi barada näme icma' beýan bolan. Biragdan ulama sahabalar barsy kafir diýip hökm etdiler. Şeyhul İslam ibn Teymiyye rahimahullah da näme bize kaida berýär. Bir näme kaida berýär. O kaidasynda näme diýär? Icma' belli icma' bolandan soň bir mesele icma' tapylandan soň soňky gelen alimlaň o ihtilafyna seredilmeýän. Bir meselede icma' tapyldymymy?
Son izinden kim ihtilaf eden bolsa da onun ihtilafına näme seredilmeye. Ve gayruha kesirun minen nusus elleti tufidu kufra tarikis salah ve hurucihi minel mille ma'a intifa'in nusus ev'l qara'in şer'iyyetil ukhra elleti tasrifu hadal hukma an zahirihi ilel kufril asgari ev'l kufri duna kufrin. Yani başka da näme hadisler deliller kanniye namaz terk edenin milletten çıkyanlığına. Ve ödem şu hadiste gelen küfre ulu küfür deyip düşünüyäs diye. Milletten çıkaryan, İslam'dan, dinden çıkaryan küfür deyip düşünüyäs diye. O günah deyip, küçük küfür deyip düşünmeyäs diye. Sebebi näme şu küfürü, ulu küfürü küçük küfüre çıkaryan näme hiç başka näme ayet, hadis tapmadık diye. Ama haçanna näme bir yerde ulu küfür deyip gelenden soň biz şoňa küfür, ul küfür diýip düşünilmeli. Ta şo kiçik küfürä çıkarylýança. Emma bizde şu ul küfürden näme kiçik küfürä çıkaran ayet hadisi ýok diýe şoň şu hadise gelen küfür näme ul küfür diýip düşünilmeli. Hadise de näme diýip geldi? Beyner raculi ve beyneş şirki vel küfri terkus salat. Fe iza tarakaha faqad kafara ve fi riwayetin fe iza tarakaha faqad aşraka diýe. Bir adam bilen şirk bir adam bir musulman adam bilen şirk küfrün arasında namaz taşlamaklık bardır diye namaz taşlan kafir bolur diye bir rivayette namaz taşlan müşrik bolur diye. Yani şu da hadise seredinin eşşirk vel küfrü diye elif lamlı geldi doğru değil mi? Şeyhülislam näme diye ayetlerde hadislerde küfür söyledi, şirk söyledi, elif lamlı gelse şol ulu küfür deyip düşünmeli. Şol ulu küfür deyip düşünmeli. İnne ikinci mesele. Birinci meselelere düşündüm. Yani tevhidden aňarda da näme hükman amal bolmaly. Esasy şu amal lilenle gözüne tutulýan adam namaz. Hükman namaz okaýmaly. Şu kelimesini çevirip şu ödem eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözüne şu peygamberlen düşünürşýalak. Düşünenem bolsan gapdan namaz bolmasa bolana hükman namaz okumaly. Namaz okamayan musulman däl. Ödem bir namazda kafir diýmekli üçin, yani kafir adamlar näme şert etýär? Şu namazın farzlygyny inkar eden bir namaz kafir. Emma namazda farz diýip okamasa, ona kafir diýip bolanok diýerler. Ol düýbünden näme delilsiz gurrun, ýalňyş gurrun. Şu namazda farz diýip okamasa da şu näme kafir bolýar. Düşündiňmi? Namaz okamadymy şu kafir. Namazda farz diýsin, farzlar diýsin, ol onun hükmüni ütgödenok. Düşündiňmi? Yani kafir adam fikir etýär, yani bir namazda kafir diýilse, yani hükman şu bir namazın farzlygyny inkar eden adam diýip düşünýär. Oňa alakda. Şu namazı terk etmekliğin özü seni näme dinden çıkarýar. Soň sen namazy farz say, sünnet say, ya hiç dinden sayma, o sen hükmüni ütgödenok. Namazy farz diýip, menem okamol diýip, okaňak dämi? Biz şoňa seretýär. Sen namazda nähile garayan, oňa seredem zat. Sen namazda koyan mı okaňak şoňa seretýär. Sen namazda okaňak mı sen kafir. Soňam namaz okaňak diýilen nedanim? Ol diňe jumgada bir gezek, ya ýylla bir gezek, ya oradada Ramazanny okayan o girana. Jumgada bir gezek okayanam kafir. Diňe jumgasyny okayanam kafir. Diňe hasta namazda okayanam kafir. Diňe bayram namazda okaýa kafir adamlar. Şolaram kafir. Diňe oradada koya, olaram kafir. Düşündiňmi? Ya diňe ertir namazyny koya, o da kafir. Diňe ýatsysyny koya, o da kafir. Düşündiňmi? Yani 5 wagt namazmy şo günne şoň köpüsini okamaly. Düşündiňmi? Man. Birini ýarymyny. Düşündiňmi? Yatyp ýaltalyk bilen çykarsa, oňa fäsik diýilýär. Düşündiňmi? Emma günne 5 wagtyň köp bölegini okayan adam ana şoňa namazly diýilýär. Emma hepde de bir gede okayan, ya ýylla bir gede okayan, ya diňe bayram namazlaryny okayan, ya orada da okayan o musulmanlar. O diňe näme etýär? O hay höwesine çokunýan adam. İlgün jumgada gitýär, bolam gidesi gelýär. O Allah Taalanyň buýrugyny üçin okanak. Allah Taalanyň buýrugyny üçin jumgada okayan bolsa, günne 5 wagtyna buýruny Allah Taala başga kişiden. Näme üçin Allah Taalanyň jumga buýruk namazyny kabul etýände beýlekileri kabul edenler. Düşündiňmi? Eýem sen näme Allah Taalanyň buýruklaryny saýlap tutup başladyňmy? Manisi sen öz
hay hewesini Hudaý tutundygy, düşündiňmi? Öz hay hewesini Hudaý tutunan adam näme? Ol adam musulman näl. Her bir musulmanyň yeketek tutunýan näme ibadet edilýän zady Allah bolmaly. Şoň şip namaz meselesine gaty ünsürmeli sebäp diýsem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Kıyamet ýakynlaşy berdigiçe islamy halka üzerler diýär. Düşündiňmi? Ve birinci üzüljek halkasy diýär Allah Taalanyň hökmü diýär. Düşündiňmi? Näme diýär? Isya kıyamada ýakyn ýa islam halka üzüler diýär. Bir halka üzülse näme adamlar gidip beýleki halkadan ýapyşarlar diýär. Ol üzülse beýlekiden ýapyşlar, ol üzülse beýlekiden ýapyşarlar diýär. Birinci üzüljegi diýär, birinci ýitiriljegi diýär hökm diýär. Düşündiňmi? Allah'ın hökmü. Ana görüp otyrs näme ýerin ýüzünde Allah'ın hökmünden hökümlenýän ýurt ýok. Ve en soňky üzüljegi näme diýär? Namaz diýär. Düşündiňmi? Birinci göteriljek zat hökm, Allah Taalanyň hökmünden hökümlenmek, Kur'an hadisden ýaşamak. En soňky üzüljegi namaz diýär. Namaz göterdi ýa sen musulmançylykdan zat galana. Şoň her bir musulman kelimesini çöwürenden soň hukmani suratda näme? Hukmani suratda amal etmeli. Amalyň esasy namaz bolmaly. Emma namaz okanak. Indi bir mesele çykýar şuýda. Bir adam kelimesini çöwürýär. Eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýär. Şu söýdüň manysyny düşünýär. Senden menden gowy düşünýär. O kabul etmekýär. Yüreği bilen Allah'dan söýýär. Allah'ın söýýän zatlarynyň söýýär. Ibadetem söýýär, dinem söýýär. Mümin musulmanlarym söýýär. Agdam mekliýär. Orada da tarawada okuýar, hajam etýär, zekat berýär. Haram diýilen zatlarym edeler. Ýöne namaz okanak. Oradadan başga wagt namaz okanak. Jumgasyny okuýar, jumga goýar. Gurban bayramynda, Oraz bayramynda bayram namazyny okuýar. Orada da 30 gün tarawasyny 5 wagt namazyny okuýar. Son galan 11 ayam namaz okanak. Kim şu? Şu da kafir. Şunu. Şu da kafir. Ol hac etdi, şunu. Hajaga, hac mama, şunu. On hac mamasy, hac babasy onnama islama salyp durana, şunu. Hukmani suratda 5 wagt namazyny okaýmaly. Emma birdir ýarymdyr namazyny näme? Yarawlyk bilen ýadawlyk bilen ýadyndan çykaryp uklap ýaltalyk bilen geçirdi, oňa näme kafir diýilmeýär. Emma 5 wagt namazyny goýany hac edenek, agyz beklenek, zekat berenek, zina etýär, araq içýär. Şuňa näme diýär? Muslim diýär. Ýöne fäsiq. İmany ejid, muslim diýilýär. Görem namaz ibadeti bilen beýleki ibadetden araq tapawdyny. Yani hac edip oturan eken, zekat berýän eken, agyz bekleýän eken, zina da edene, aragam içenek, adama öldürnek, ýöne namaz okanak, kafir. Emma namaz okuýar, ýöne aragam içýär, zina da etýär, adama öldürýär, hajam edenek, zekat edenek, roza edenek, ýöne tawhidi bilýär, la ilaha illallah doli gelen, şirk edenek, bir Allah ibadet etýär, namazyny okuýar, ýöne sypsa arag içýär. Sypsa zina da okuýar, wagty zina da edýär. Ýöne ýa ibadetler edenek, şonu da kafir diýilen ama. Muslim fäsiq diýilýär, şunu. Zäfir ýan qagdalan zatlamady günah. Şunu. Ähli sünnet we cemaatda da günah eden adam dinden çykarlanak. Şunu. Emma namaz taşlamaklyk o günahda. Şunu. Namaz taşlamaklyk näme? Kufur. Şunu. Şoň şu kufur eden adam bilen günah eden adam deň saýylmaýar. Kufur eden adam kafir bolýar, dinden çykyr. Emma günah eden adam günahkar saýylýar, islamdan çykanar. İkinci mesele. Şuna maliyat ondan inşallah. Doğruya. İkinci mesele i'lem diye ennel insana yasiru kafiran min ciheti terkil a'mal fi halateyn. Yani deydiga yani bir adam tawhide gelip İslam'a gelenden soňra dinin buyurýan zatlaryny etmese kafir bolýar deydiga. Şu amal etmeýän adam iki tarapdaýyn iki halaty bolýar diýär. Şunu amal etmeýän adam kafir bolýar, dogry dämi? Ýöne şu iki tarapdan serede, iki görnüşi bolýar. Birinji halaty, birinji görnüşi en yetruka cinsil amali we taati. Umumi amal edenek, taat edenek. Farz wajib diýilýän zatdan hiçne edenek. Haram diýilýän zatdan hiçinden gaýdanak. Şuňa cinsil amal diýilýär. Umumi amal diýilýän zat edenek. Ne namaz okuýar, ne agyz bekleýär, ne zekat berýär, şunumy? Ne hac etýär, ne zinadan gaýtýar, ne araq taşlaýar. Umumi amal edenek. Şula adam kafir. Yani amal etmeýän adam iki halatda kafir bolýar.
Birinci halata namaz. Düşündüňmi? Diňe şu namaz amal etmedi, namaz amal etmedi mi kafir bolýar. Düşündüňmi? Ama ikinci halatta umumi amal edene. Namaza mukhalif beýleki zatlara edene. Ama namaz okumadyga kafir diýdik, namaz okumandyk üçin. Ama umumi amal etmeyene kafir diýdik, umumi amal etmeyenlik üçin. Düşündüňmi? İkisinin kafir bolmaklygynyň sebebi var. Birine kafir diýdik, Allah sevgen üçin. Yani bir adam Allah sevse hem bolýar, kafir bolýar. Yani buna kafir diýdik, sebebi Allah sevdi. Bir araga halal diýdik. Kim diýmeli bolýar şoňa? Kafir diýmeli bolýar. Ama bun kafir bolmaklygynyň sebebi araga halal diýdi. Amal etmeyen adamam iki halatda dinden çykýar. Birinci halaty, mysal üçin, hemme buyruklar etdiýär, ağdan mekliýär, hacam etdiýär, zekadan berýär, haram diýilen zatlardan saklanýar, ýöne namaz okana. Şuna kafir diýdi. Näme şu kafir amal edene? Näme amal edene? Namaz ibadetini edene. Bun kafir bolmaklygynyň sebebi namaz amalyny taşlandygy. Amma başga ikinci halatyny umumi düýbünden amal edene. Diňe namazda beýleki zatlar edene. Düşündüňmi? Ne namaz okuýar, ne roza bekleýär, ne zekat berýär, ne hac etýär, ne zinadan saklanýar, ne arakdan saklanýar, ne wajib etýär, ne haramdan aýtýar. Yani şuna cinsil amel diýilýär. Umumi dinne edilýän amalyň ne wajib parzyn etýär, ne haramyndan aýtýar. Düşündüňmi? Şu ebeden musulman saýlanar. Aslan düýbünden musulman saýlanar. اعلم أن الإنسان يصير كافرا من جهة ترك الأعمال في الحالتين. باللي bir adam amal taşlamaklyk sebäpden amal taşlanlyk üçin kafir bolýar diýe oňa iki halaty bar diýe. Birinci halaty umumi amal tagat diýilýän zat fela yusalli ne namaz okuýar, wala yasum ne agz bekleýär, wala yahuc ne hac etýär, wala yuzakki ne zekadyny berýär. ولا يفعل شيئا من الطاعات. hiç bir taat edene akdi. Hiç bir taat edene. فهذا كافر خارج من الإسلام مهما زعم بلسانه أنه مسلم أو من المؤمنين. Şu kafir diye. Yankı suratda adam bağ olsa, yani yankı suratda özünü İslam'a yönkeyen bir bağ olsa diye. Näme? Şu dili bilen özünü näçe musulman, näçe mümin diýersin diye. Şu kafir diye. Biz taraplardaki ödün İslam'a yönken adamdan köpüsü şulardan näme? Köpüsü şulardan. Ne namaz okuýarlar, ne agız bekleýärler, ne zekat berýärler, ne hac etýärler, ne dula eýe çykýarlar, ne yetime eýe çykýarlar, ne cihad etýärler. Düşündüňmi? Cihad eden atlar. Ne bir avansy boljak bolup gowalaşýar, ne biri Kur'an ýatlajak bolup gowalaşýar, ne medrese gurýarlar, ne mescit, bir taat eden atlar. Ne biri var näme köprü gurup ber, ya ne biri var näme sadaka dip guyu gaziye hiç taat eden aklan. Üstüne zina edip berler, araga içýärler, bir bok bolsa etýärler. Kime ýonkyýar özlerini şolar? İslam'a ýonkyýarlar. Özlerim ýüzüňe seredip, gözüňe seredip näme diýe? Sene şu etýän wagtlaryny edip cennete düşjek bolýar. Menim şu etýän wagtlarym edip cennete düşjek bolýar. Soň göre berersiz diýe. Kim cennete düşýär diýe. Şunu men özüme diýilen zatlar. Gaýypdan gurruna dilen. Şol adamlar düýbünden İslam'a giren adamlarda. Şunu musulmanlar olar düýbünden. قال ابن تيمية رحمه الله قال حنبل حدثنا الحميدي ابن تيمية رحمه الله yani yankı adamlan musulman değerligi babatına fetva getirýär. Özünün Mecmu'l Fetawa diýen kitabynyň 7-nji tomy 209-njy sahypa. Hanbal nama Humeydi'den rivayet etdi. Qala Hanbal, yani Hanbal İmam Ahmed rahimahullah mezhebinden. Hanbal aytya Humeydi gurrun berdi diye. Qala ve akhbirtu anna nasan yaqulun ve Humeyda da şeýle habar beripdirler. Ne bir adamlar var. Misal üçin şeýle adamlar var. Ha? Şey diýerler diye. Men aqarra bis salati wez zakati wes sawmi wal hac. Ne bir adam namaz farz okumaly. Zekadan farz etmeli. Hacam farz onam etmeli. Ýöne ölünçe hiç nemeden apdy. Şunu. Birem
okumalay namaz diýenler. Şo kime diýsen o namaz farz bizem okumaly. Zekat bermeli bizem. Agdym meklemeli. Ýöne ölüýün şäde ne namaz okoýa, farz diýip otur, okumaly diýip otur, buyruk diýip otur, ýöne ne okoýa, ne hajet, ne zekat berýär. Ve yusalli mustedbir al-kıbleti hatta yemut. Namaz okaysa da diye. Şununmi? Kıblan tersine vakı okoya diye. Namaz okaysa da. Şununmi? Kıblan tersine vakı okoya diye. Fehuve mu'min ma lem yekun cahiden. Şolara da mu'min musulman niyan adamlar var diye. Yankı adamlar var diye. Yani şerti şu yankıda atlan şu parzlığını inkar etmese bolýar diye. Yani murci elem gurrun ayt diye da. Neye ilek şu gurrun diyenine? إذا علم أن تركه ذلك فيه إيمانه إذ كان مقرا إذا علم أن تركه ذلك فيه إيمانه إذا كان مقرا بالفرائض واستقبال القبلة فقلت هذا الكفر الصراح وخلاف كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلماء المسلمين وريان حنبل نامديا نشون على آدم لن قرن يتديا يعني Hümeydi. Yani kavra adamlar var diye. Namaz farz diye okana. Hac farz etmeliye edenak diye. Zekat farz bermeliye berenak diye. Namaz okaysa da nama kıvla ve kıva koya diye. Şulara da kavra adamlar diye. Nama şu yankı namazın, hacın, farzın, namazın, hacın, zekatın farzın kabul etyen mi olsa? Şu zatlar etmeyenleri sebepbil kafir deyip bilemezak diye. Şolara näýlek diýenne o näýle o kafir olmasyn diýe. Hazal kufru surah diýe ýankylan etýän kufr ezady diýe arasda kufur diýe. Şunuňmy? Ýanky adamlaryň näme hali arasda kufur diýe. Şunuňmy? Bulara kafir diýmedik diýe Qur'ana, hadise, umumi musulman ulamalarynyň garşysyna çykmaklyk diýe. Şunuňmy? Ýanky adama kafir diýmeýän näme Allahyň kitabynyň garşysyna çykýar. Qur'anyň tersine gurulýar diýe. Peygamberimiň sünnetine karşı gitýär, İslam ulamalarının karşısına gitýän adam diýär. Yani diýjek bolýanlar, ýanky adamlar Allah'ın ýanyna da kafir, Peygamberiň ýanyna da kafir, İslam ulamalarının hemmesiniň ýanyna da kafir diýär. Sen nerden gelip indi bulara kafir diýip bilemek diýär. Şunuňmy? Şu wagtda murjiýeler şeýle de. Görýärmi? Şu wagtda murjiýeler şulaň diýän zady ne? Ve qala Hanbal, sami'tu Aba Abdullah Ahmad ibn Hanbal yaqul من قال هذا فقد كفر بالله ورد على أمره وعلى الرسول ما جاء به عن الله دي. حنبل نامد يا إمام أحمد تنشتم دي. أبا عبد الله دي إمام أحمد رحمه الله عبد الله دي بأغلب ولن صالح دي بأغلب ولن نام حنبل إمام أحمد وقوتشلورنا إمام أحمد تنشتم دي. كم ينخذات دي ثدي شول كافر دي. Allah ve Resulünün karşısına çıkan adam sayılıyor diye. Yankı atlan farzlığını bilýän ölünçe de etmese diye şu kafir diye. Şu kafir diye. Ve qala el-imam el-Ajurri rahimahullah fi kitabi Ahlakul Ulema fel-a'malu bil-jawarih tasdiqun anil a'mali bil-qalbi vel-lisan. فمن لم يصدق تصديق عن الإيمان بالقلب واللسان فمن لم يصدق الإيمان بعمله مثل الطهارة والصلاة والزكاة والصوم والحج والجهاد وأشباه لهذه ورضي لنفسه بالمعرفة والقول دون العمل لم يكن مؤمنا ولم تنفعه المعرفة والقول وكان تركه للعمل تكذيبا معه لإيمانه وكان العمل بما ذكرنا تصديقا منه لإيمانه فاعلم ذلك. إمام آجري رحمه الله إمام آجري قطاوي نام كتاب الشريعة دي بقطاوة إمام آجري الشريعة دي بقطاوة إمام آجري نام أخلاق العلماء دي انقطاب النجتري ينقر إمام آجري إن مشهور قطابي كتاب الشريعة إن مشهور قطابي كتاب الشريعة ما ينقاغدان ورنلرني أخلاق العلماء علماء أخلاق إدبي دي انقطابنا نام دي
beden bilen amal etmek diye, beden ağrılar bilen ibadet etmek diye, dille yürekte edilen iman tasdiklamak diye. Yani bu diyecek bolyanlar, senin yüreğinde ve dilinde iman bağdığını biz bilmeyes diye, sen bedenin bilen amal ettiyen şey. Yani sen ibadet ettiyen şey diye. Sen dille eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye, ödüne musulmanni, müminni, yürekten iman et yani yürekten men Allah'ın yani peygamber'in yani İslam din saydın diye neçe diyeydi şunu men dilinde neçe gurlaydı yüreğim neçe arasta diyeydi şu amal bilen tasdiklamasan sana mümin deyip bolunur diye şunu femen lem yusaddiq el iman bi amelihi kimde kim imanını amal bilen tasdiklamasa, ibadet bilen tasdiklamasa diye. Şunu misal için neyle amallar bilen tasdiklamalı? Hükman Müslüman adam teretli olmalı, namazlı olmalı, zekat vermeli, ağız beklemeli, hac etmeli, cihad etmeli. Şunga alak neme vacip farz diyen zatlar etmese ol adami neme imanını sayılmaya diye düşünüyorum. Dille neçe ödüne müminliği versin, ödüne neçe Müslüman diyorsun, sana yalvaraysın, ana yav menem Müslüman, yüreğimim imandan coşup durdu yaysın. Amal bilen, ibadet bilen, şu farz vacip diyen vatlar edip, imanın tasdiknamasını, subutnamasını görkezmese beden ağdası bilen, şoňa Müslüman diýilmeýär diýip düşünüyorum. Emma amal etmesizden dine men dille, näme dine dilinne, näme dil üstünne, imanly görkezenni, ol dine näme amal etmesizden dille deyip bilmeklige çäklenýän adam diýär. Şunu käbir adam bilýär goýýar. Şunu. Aslında bilýär sen amal etmekli. Emma käbir adam näme dille özüne muslim diýär, mümin diýär, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýär. We näme dogry bilýär, näme erbet bilýär. Diňe şu billi diýdi, bollu, şu yeterlikdir öýtýär. Şunu. Gowyn gowdugyny bilmek, erbedin erbetligini bilmek şu yeterlikdir öýtýär. Soň näme gowyny gow diýip bilen soň etmesen hem bolya, erbedin erbettigin bilen son gaýtmasan hem bolya, o talep edilýän däldir öýtýär. Düşünme. Amal bilen imanny tasdiklamayan ne diňe dille diýilmeli we yürekde edilmeli zada näme çäklenýän adam diýär. Oňalyk adamlar amal etmese lem yekun mu'minen diýär. Olar mu'min saýylmaýar, ýani musulman saýylmaýar diýär. وَلَمْ تَنْفَعُهُ الْمَعْرِفَةُ وَالْقَوْلُ وَيُرَقْتَ bilenligi bilen dille diýenliginiň oňa peýdasy ýok diýär. Yürekde näme Allah Taalanyň hakdygyny yeketek ibadet edilmeli şu Allah'dygy, İslam dininiň hakdygy, Peýgamberimiziň hakdygy, onu bileni we dille äşkär edeni oňa peýda berenak diýe amal etmese. Ve kana terku we şonuň amal etmesizligem diýe delilliye şonuň imanynyň yalanlygyna. Şunumy? وكان تركه للعمل تكذيبا منه لإيمانه diye. İman etýän diýbem näme amal etmeýänligi delilli şonuň imananyň yalanlygyna, çyn däldigine. Emma şonuň imany çyndan bolanda näme üçin amal eden? Näme da sen saklaýar? Namazyň farzlygyna iman etýänmiň, amal etmeklikde näme sen saklaýar? Eýem farz diýbem amal eden akmy? Eýem sen şoň farzlygyna iman eden ak. وكان العمل بما ذكرنا تصديقا منه لإيمانه فاعلم ذلك. ولم ينقى أغضان ذاتلمض عمل etmeklik diye näme sen imanın çynlygyna tasdiknama diye, subutnama diye, şunu bekbelle diye. Yani bekbelle diýdigi iş yüzünde tasdik bolmasa, subutnama bolmasa, dille diýilýän zada inanma diye. Şunu. Biri özüne muslim diye, yüreğim imandan joşup dur diye. Sen diňe amalyna seret diye. Amal bam yok diye. Şu amal yok mu? Şu muslimden bil koy diye. Hada mezhebu ulema'l muslimin hadisen qadiman ve hadisa. Femen qala gayru hada fehuve murji'i khabith. احذره على دينك والدليل على هذا قول الله عز وجل وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. إن ينقايدن قررون مذيا önkü soňky İslam ulamalarının mezhebi diye.
Yani kaydan gurrunumuz näme? Amal bilen iman tasdik edilmese sen musulman değil. La ilahe illallah diyem amal etmesen sen la ilahe illallah kabul edilene. Önkü sonku bar İslam ulamaları şey dedi. Kimde kim yankı gurrundan başka gurrun etse yani amal hükman nel. Namazın farzlığını bilyen mi? Okumasan inşallah sen muslim. Hacın farzlığını bilyen mi? Etmesen sen inşallah muslim. La ilahe illallah dedin mi bollu. İru güçten cenneti. Şunu diyen adam billiye. Haramda adam murciye şu diye. Habis Türkmence tercümete haramda adam oluyor. Yani habise kim düşünüyor? Näme kim şon diýse diye fehuve murci'i habis diye. Şu haramda adam murciye diye. İhzarhu ala dinik. Aga bolliye. Dinine diye görýän. Murciye sen diniňidir ya. O din ogurlayançylar, musulmany kafir edip kafir musulman etýänçiler. Haqiqi muslimlara näme? Haqiqi muslimlara muslimlikden näme? Adaşan mezheplere çıkarmaklyk üçin can etýärler. Haqiqi kafirlere muslim etmeklik üçin can etýänler bular. Şunu şu wagtym yo haqiqi kafirlere muslim etjek bolup can etýärler. Haqiqi muslimlere bidgat etjek bolup can etýärler. Ne şu wagt murci'alar. Şoň üçin bular näme? Habis. Düşündüňmi? Türkmenler habisa diýär. Türkmenler jens qıratdylar, habisa, habisatun. Düşündüňmi? Bu habis şu habisan mujus goýrady. Düşündüňmi? Bular näme? Habis murci'alar. Bular haram wada. Düşündüňmi? Bular şu ummatyň ýewreyi, bu ummatyň jehidi bular, İslamyň düşmany. Şu wagt murci'alar bar gujur gayraty, bar okuyan ilmi dine ikidady üçin ulanýarlar. Birinjisi şu haqiqi peýgamberimiziň dinini dikelçek bolýan, İslam halifasyny dikeldip, cihat baydagyny diýeldip, İslamyň dinini, aryny, namusyny goramaklyk üçin şu sünnet, näme ähli sünnet mezhep diýelçek bolýanlara her türlük şyltak atýarlar, töhmet atýarlar. Bular näme sünnide, bular selefide, bular tekfir, bular hawarij diýerler. Ve kafira müşrike de kalsa da can etýärler. Yo bular kafir der, bular müşrikde, ay bular bilenak, bular jahil, bular muslim, bular eyle, bular beyle. Şunumy? Şoň şip näme diýe? Öňkü soňky ulamalaryň barsy biragızdan. Näme diýdiler? Amal imandan. Amal ýokmy? Diline ödün näçe bede bersin, besle bersin. Şunumy? Kasete çıkarsın, YouTube'a çıksın, internete çıksın. Men imanım, kalbim imandan dolu diýersin. Biz näme diýäs? Amalyň orkasyna diýär. Namaza goýanmy? Allah'ın ibadette birleýänmi? Şirk, küfür ýok dämi? Şu zatlaryňa seretýär. Amal bamy? Käwir günäleň ba bolsa da biz o günäleňe seretmeýäs. Käwir günäler näme? Bagşlaýa Allah Taala tawhid sebäbinden. Emma amalyň ýokmy? Sen la ilahe illallah da kitap ýa-da näme da peýda etýär. Amal imandan. Amal bilen iman tasdiqlamadygan musulmanlar. Kimde kim şu gurrundan başga gurrun aýtsa diýe billiye, şu haramda da murciye diýe, dinine äge boldy. Dinini yumurdayma diýe. Seziň Allah Taala Beyyine surasynyň 5-nji aýatynda näme diýe? Olara bu yeketek buyurulanda bir Allah ibadet etmeklik ve bar amallaryny halisan lillah Allah'ın rızalygy üçin etmeklik. Ve namaz okap zekat vermeklik. Dene şu zatlar buyuruldu diye. Şu zatlar yerine yetirilse ana şu din gaýym din ýa. Gaýym din ýa. Dinin gaýymlygy näme zatlardan ibaret eken? Amallardan, ibadetden, namazdan, zekatdan. Emma zekat, namaz, ibadet bolmadyk din o dinler. Ve qal İbn Teymiyye rahimahullah. İbn Teymiyye rahimahullah şu wagtda murci'elere bir misal berýär. Bulam 7-nji Mecmu el-Fetawa diýen kitabynyň 7-nji tomynyň 287-nji sahypasynda gelýär. Law quddira anna qauman qalu lin-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem nahnu nu'minu bima ji'tana bihi biqulubina min gayri şekkin ve nuqirru biş-şahadatayn illa annana la nuti'uk fi şey'in mimma amarta bihi ve nehayta anhu. فلا نصلي ولا نصوم ولا نحج ولا نصدق الحديث ولا نؤدي الأمانة ولا نفي بالعهد ولا نصل الرحم
ولا نفعل شيئا من الخير الذي أمرت به، ونشرب الخمر، وننكح ذوات المحارم بالزنا الظاهر، ونقتل من قدرنا عليه من أصحابك وأمتك، ونأخذ أموالهم، بل نقتلك أيضا ونقاتلك مع أعدائك. هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم: أنتم مؤمنون كاملو الإيمان، وأنتم من أهل شفاعة يوم القيامة، ويرجى لكم ألا يدخل أحد منكم النار، بل كل مسلم يعلم بالاضطرار أنه يقول لهم: أنتم أكفر الناس بما جئت به، ويضرب رقابهم إن لم يتوبوا من ذلك. إن بر مثال اللي هذا Peygamberimizin döwründe bir adam gelen bolsa diýdi. Gözüň ötürsen Peygamberimiziň zamanasynda. Ya Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem otyr bolyn bir jemaat geldi de diýdi. Ya Rasulullah diýdiler diýe. Şey diýseler diýe. Sen bar diýen zadyňa biz şeksiz şübhesiz yüreklerimiz bilen iman etdik. Ana niýas diýseler diýe. Düşündüňmi? Ve kelime-i şehadet çöwürmekli isteyen onum çöwürýär. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Kelimemizden çeviriyaz. Ve sen getiren zatlarına da şeksiz şüphesiz dilleder, hatta yüreklerimizden inanıyaz. Yani buyuran zatlarını etcek gel ve gaytaran zatlarından hem gaytcek gel liseler diye. Namada kodiyen parzını kabul edecek. Şun parzına şekim şüphemem ya, yani okuyacak gel. Zina haram deysen haramdan kabul edecek, yani gaytcek gel diye. Şey diyeler diye. Şey diyen masalar diye. Gelip näme ya Resulallah? Biz sen getiren zatlaryna inandyk. Yüreğimiz bilen hatta şek şübhe de ýok. We dille de şaýatlyk berýär. Yeketek ibadet etmeli Allah, 7 gat asman, 7 gat yer yaradan Allah. Ondan başga ibadete hak ilahi ýok. We senem hakyky peýgamber. Ýöne näme? Sen buyurýan zatlaryny edip bilemdik. Gaýtarýan zatlaryny hem gaýdyp biljekler. Namaz okamaz, agdan beklemez. Yani parzını kabul ettiler, başta öyle aytti. Näme buyurdun mu? Şoň parzlygyny kabul etdiler. Şekimiz şüphemiz yok. Nämeden gaytardın mı? Haramdygyny kabul etdiler. Şekimiz şüphemiz yok. Yani iş yüzüne geleni edibiljek geldiler. Namaza mukabiljek, okujak galbiz, agdan beklejek, hacem etjek gal. Ve sen aytýan hadisden zatlaryna inanjak gal. Düşündüňmi? Amanat berseler hıyanet etjek, berja etjek. Wada bersek wadamyzda durjak gal. Dogon garnaşlaryny ara saklajak gal. Umumi sen buyuran hayırlan etjek geldiler. Sen dininde bulat hayır bolsa, sen et diyen bolsaň biz edibiljek gel. Düşündüňmi? Parzlygyny, dinnanlygyny dogurdan kabul etýär, sen edibilemez. Edil şoňaly haram diyen zatlaryň haram, oňa halal diýemez. Ýöne arak içjek. Düşündüňmi? Öýlenmesi aýallara öýlenjek. Ara çaçan zina bolsa da etjek diýdiler diye. Ve on ortak anruj ýagdaýmydan bolsa näme şu saňa eýeren ashablaryňa öldürjek, ummatyny öldürjek diýdiler diye. Şunu şu wagtda şey diýdiler, özlerini musulman prezidentler mesalan. Ve olan güjükleri var. Kamçe, Jitnikov, Altıncadel, Oladdel. Näme diýerler? Muslim diýerler diýen aklar öldür. Muslim diýerler, Allah'na niýas diýerler, Peygamberine niýas diýerler. Sen bilen bile oturup tasdiklaýar. Namaz farz diýer. O namaz farz diye, zina haram diye, adam öldürme haram diye. Yani şonda da ellerine, bu işlerine bağ olsa Peygamberimizin dinini tutacak bolýanlar öldürýärler. Bular şey diye. Näme diye? Ve nuqatilu ve naqtulu men qadirna aleyhi min ashabik ve ummetik. Ve ummetundan ve ashablarından başalarımızdan öldürjek. Ha? Olan malını aljak. Düşündüňmi? Ve na'khud amwalahum, mallaryny alar. Gaty gitse öldürür. Düşündüňmi? Ve näme sen bilen düşmandan uruş bolan ýerine de saňa goşulmaz, düşmanyna goşulyp sen garşyny urşaryp diýdiler diýip. Şunu onam saňa söz berbiljek gelýärler da. Şunu sen dogry peýgamber, sen hak saňa inansagam, ýöne ömür uruş bolan ýerine sen tarawyňda bolarsyp pikir etme diýip. Istesek sen tarawyňda bolarsyp, istesek düşmanyň tarawyna girip urşaryp diýdiler diýip. Indi şu zatlardan soň peýgamberimiz solara siz esasy şu men getiren zatlama iman etseňiz bolýar, sizin imanyňyz kamil we inşaallah da size näme cennet umid etýän, aňruj ýagdaý bolsa sizin biriňiz hem oda düşmersiňiz, näme elimden getse size şefaat ederni ýerdimi? Ya danim siz ýalak nejit gapyr ýok diýip gönü turup şonuň kellesini kakardym diýe. Şunu näme diýer daýty ne derdi? Kellesini kakardy o. Şunu. Emma şu wagtky murji'eler, ine şuňalar adamlara näme diýerler? Muslim diýerler. Şu wagtky murji'eler
Yankıya vasta adamlara muslim diyorlar. Şu vatkı prezidentler. Bular näme kelimemiz çöwürýär diye. Şek şüphesiz sana iman etýär diye. Şunu. Men murji'alar şu wagt kelimesini çöwürmedi. Kafir prezidentlere näme diýerler? Muslim diýerler. Ve näme Allah Teala haram eden zatlaryny haram eden aklar. Şunu. Buyruk zatlaryny farz zatlaryny farz sayan aklar. Ellerinden gelse näme peýgamberimiň näme ummatyny pulny alýarlar. Namusyna degýärler, öldürýärler. Dogry dämi? Ve ödem din bilen musulmanların kafirler uruşu oldu. Gön İslam'ın düşmanlarının tarafından uruşuyorlar. Düşündün mü? Açan zina ettiyorlar. Kim sahip atıyor şu vaktı murciyeler şaları? Musulman sahiyalar. Şu vaktı näme? Bizim prezidentlerimiz näme kelimesini çevirdi mi? Bir gedek men musulman ene eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedi mi? Namaz, farz, zekat, farz, hac, farz adamlar. Şunu edin dedi mi? O nereden musulman mı oluyor adam? Aslan İslam'a giren adamdır. Indi peygamberimizin yanına yankıyalık adamlar gelip şey diyen olsa peygamberimiz näme sayardı şolar diye. Musulman sayardı mı? Ummata girdi, İslam'a girdi. Sayardı mı? Yadan gönü turp kelleler ki damaklarını çalardı mı diye. Jogabi belli bir imanı var adama. Ehl-i sünnet vel cemaatın ıqtikadına göre alim alan adamın ana jogabi belli peygamberimiz näme ente yerin yüzünden siz yala kapıra düşmedim diye. Gönüllürlerdi. Ona murci'eler bu suratda haram zada bolsalar, düşündüňmi? Habis bolýan bolsalar, näme diýär şeyhin gyzyldan gymmatly näme nesihati gelýär. Felyahzar murji'atul asr bi ayyi narin hum yal'abun. Şu wagtky murci'eler diýär. Nähilek ot bilen oýun etýäniňi de bilin diýär. Düşündüňmi? Yani murci'eler bu wagtky näme girip beren meseleler oýun meseleden, ay ýalňyşdy diýilen meseleden küfre düşüp otyrlar, düşündüňmi? Arasda Allah ve Resul tarafından kafir dilen adamlara musulman diye atıyorlar. Ve ey batilin hum yemidun ve hayzi batılın üstüne gezip yiyorlar. Onu bilsinler diye. Şu batılına çek näme batılında näme uzağa çekip yorma diye tövbe et diye. Ve ey kavlin hum yekulun indama yukhrijuna cinsel ameli ke şart sıhhatil iman. Ve näme imanın dürüst olmaklığı için amal hükman nel diýerler. Näme diýen zadyny da seredin diye. Ve rahimallahu Şafii iz yekul. İmam Şafii rahimahullah näme diýen? Murci'elere ýatlat ýa-da İmam Şafii'ň sözüni. Dedim murci'elen diýen sözü günah däl. Murci'elen diýen sözü küfür. Şoş İmam Şafii näme diýer? Li an atakallama fi ilmin yuqalu li fihi akhta'ta ahabbu ilayya min atakallama fi ilmin yuqalu li fi kafarta diýer. Yalňyşdym diýilen ilmde gürlemekliği gowwar ýani. Yalňysamda sen kafir boldyň diýilen ilmde gürlemekden diýer. Düşündüňmi? Kafir meselede gürleşdiň yalňyşdyň diýilýär. A kafir meselede gürleşdiň kafir boldyň diýilýär. Şoň İmam Şafii diýilýär. İmam Şafii rahimahullah näme diýär? Şu meselede yalňyşdyň diýilen ilme giren gowwar ýani. Şu meselede näme kafir boldyň diýilen meselede gürlenimden. Şu wagtky murci'elen gürleýän meselesinde yalňyşdyň diýilýän mesele giren o murci'eler. Kafir boldyň diýilýän meselede gürleýärler. Düşündüňmi? Olam Allah söýýär näme diýerler? Muslim diýerler. Onda yalňyşdyň diýilen o kafir boldyň diýilýär. Ýa sen Allah söýýän kafir saýmaýan bolsaň, onu Allah söýmeklikden aňyrda näme küfür bar? Allah söýmeklik erbetmi ýa-da bir iki meselede Allah yalňyşypdyr diýmek erbet? Ha? Söýmek erbet. İkisem küfür. Allah söýgenem kafir ya bir iki meselede Allah yalňyşypdyr diýenim kem kafir. Ýöne haýsynyň erbet. Allah söýmeklikden aňyrda günah ýok. Allah söýmeklikden aňyrda küfür ýok. Şoş İmam Şafii näme diýär? Yalňyşypdyň diýilýän meselede gürlänim gow kafir boldyň diýilen meselede gürlänim. Düşündüňmi? Şoň şu wagt murci'elen yalňyşýan wagt gürleýän meselesinde o sizinki yalňyş diýilýän mesele däl. Ey sen kafir boldyň diýilýän mesele. Şu wagt murci'eler näme diýän? Allah söýýäne muslim diýerler. Buta secde etýäne muslim diýerler. Düşündüňmi? Allah'ın dinine düşmançylyk edip dini dolu ütgödüp bozup yerine yasama kanunu getirýänlere muslim diýerler. Düşündüňmi? Düýbünden özüne musulman diýmeýäne musulman diýerler. Hiç amal etmeyene musulman diýerler. Bu meselede yalňyşdyň diýilen. Bu meselede
sen özüň kafir boldun diýil. Yani şoň şu ýerde näme murji'eler murtet boldy. Murji'eler murtet boldy kafiri. Hemmesi de. Kafiri murtet boldy. Näme üçin? Sen kafir boldun diýilen mesele girdi. Kafira kafir diýmediler. Şunu. Olam ýöne gelip bolan kafir däl. Kafirlere baş bolup bolan tağutlara muslim diýerler. Şoň İmam Şafii rahimahullah näme diýär? Li an atakallama fi ilmin yuqalu li fihi akhta'ta ahabbu ilayya min atakallama fi ilmin yuqalu li fihi kafarta diýär. Şunu. Yalňyşamda sen şu meselede yalňyşdyň diýilen ilmde gurlanym has gowy diýär. Yalňyşdam ha sen şu meselede näme kafir boldun diýilen ilmde gurlanym dendi. Şunu. Ama murji'eler şu wagt yalňyş ýan meseleleri o dinden çıkaryan meselede gurlayanlar ama. Kaşkada ilmuhan masalan. Şunu. Cahil o. Ilmsız, nol, aharpından şermenna, fasık, şunu mu? Bi gayrat, habis, şunu mu? Gelibem yankıyalık meselelerde gurlayan. وَلْيَحْذَرْ أَنْ يُحْمَلَ عَلَيْهِمْ قَوْلُ النَّبِي صلى الله عليه وسلم صنفان من أمتي لا يردان علي الحوض القدرية والمرجئة. Şu hadise gelmek, şu hadisin aslına girmeklikten korktu. Peygamberimiz näme diýär? Men ummatymdan iki topory näme? Hawzuma gelebilmez diýär. Men hawzuma gelebilmedi. Kıyamatda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme havuz verilýär, guyu verilýär. Şunu Türkmen havuz diýär, şu havuz şu, havuz. Guyu verilýär. Peygamberimiz kıyamatda o dünýäde guyusy bolýar. Ummatyna eli bilen suw berýär. Şu suwdan içen hiç suw sana. Emma murtet bolan, kafir bolan ummaty ondan qowulýar. Peygamberimiz bilen o havuzda, o guyuda duşuşyp bilen. Peygamberimiz näme diýär? Ummatymdan iki topar adam men havuzuma gelebilmez. La yeridan, suw içmäne gelebilmezler. Manisi kafir olur. Kim olur? El-Kaderiyetu vel-Murci'e diye. Ummatımdan Kaderiye deyip bir mezhep dörer diye. Murci'e deyip bir mezhep dörer diye. Kıyamatta şolar men ummatımda. Kıyamatta şolar näme? Men havuzuma suw içmäne gelmezler diye. Şunukdami? Kaderiyeler kim? Yani Allah Teala'nın näme? Öňden görjü ilmini inkar etýärler. Şunu. Yani her bir zady edemizden soň bilýär. Etmedimizden öň Allah bilenak diýerler. Şu kufur. Şunu. Şu ertir men näme etjegimi edemden soň bilýär diýerler Allah. Emma şu wagt men etmäkem ertir näme etjegimi Allah bilenak diýär. Kaderiyeler ne şey diýär. O kufur. Şunu. Allah Teala'nın öňden görjülük ilmini inkar etýärler. Kimde kim Allah Teala'nın öňden görjülük ilmini inkar etse şu kafir bolýar. Murci'elerim yankı. Bazı muslim diýdim bolly. Nämese edibersin şoňa muslim diýerler. Murci'elerim şular. Ýa-ni diýdiler sapaň başynda, yankı meseleň başynda. Amal etmedik iki halatda dinden çykýar diýdiler. Birinji halaty näme? Yani kelimesini şowurdy, dille, kalbynda iman wada ýöne umumi näme amal edenek. Umumi farz, wajib diýilen amallar edenek, haram, uluguna diýilen zatlardan gaýdanak. İkinji halaty näme? En ya'tiye bi jinsil amel. Ve la yuhramu mutlaqut ta'atil ameliyye, lakinnehu yetrukul amele bit tevhid. Fe aydan hâzâ kâfirun khâricun minel islam. لا ينتفع بشيء من الأعمال والطاعات الأخرى التي قام بها كما تقدم. İkinci halatına hile yankı ağdalan ibadetleri etýär diye. Umumi amallan taattan mahrum adam däldi. Şunu. Yani umumi ibadete garib adam däldi. Namaz diýsen namaz amma diye. Şunu. Öden birinji setirde doqaýa ka halatda. Köpülönç diýdegem ýalňyşmaýar. Umumi birinji setire gelsen yankı adam ma mesçitde. Zekadan merip diyor, hacem edip diyor, yetime defer edip diyor, dula defer edip diyor. Şunun mu? Kur'an'ım yatlaptır, hadisem yatlaptır. Yönü tevhid amal yok bunun. Şunun mu? Ana şu da musulmanlar. Şunun mu? Tevhid amalını terk ediptir. Bir adam näme tevhidi wada beýleki ibadetler yok. Namaz, roza, haç hiç wajib diýilen zatlar edenek. Kafir. Emma bunun näme?
Bu umumi wajib farz diýilýän zatlar etdiýär. Haram diýilýän zatlar hem gaýty. Emma tawhid amal ýok bunda. Tawhid amaly degmek näme? Ibadatda şirk etýär. Şunuňmy? Şirkden saklanmak. Qıssanan Allah'ın çağırıya yine birini çağırıya. Aydılan canin öllüň ýoluna nemetýär. Şunuňmy? Şu alajan özünde gözden dillen goramaklyk täsiri bar diýär. Bilgiçe ananya, palça ananya. Qabra secde etýär. Şunuňmy? Ya da olardan ogulgy sory, ya da Allah bilen arasynda öwliýa bir pir diýenlerin hem arasy tutýar. Şu tawhid amalyny terk eden adam. Tawhid amalyny etmeýän adam. Şu bar zat edibersin. Yani şirkten tapdallarmy? Tawhid amalyny etmedimi? Ondan başga ibadet diýilýänlaryň barsyn edibersin. Bu adam näme? Musulman däl. Bu adam kafir. Ya meselen niyeli awa näme ýanky adam kafir bolýar. Şoň şu kafir bolanyň şübhesi şu. Yani olar Kur'an okuyarar, o nädip kafir diýip biljekdi. Türkdäki müşriklere biz müşrik diýdik, dogry dämi? Türkde müşrik adamlar kan. Ondan barıp aňarda bir kısadan soratdyrlar bolýan. Näme Rawşan Ştaýda kafirlerine müşrik diýär, nähile kılat diýse näme diýmişler? Olar Kur'an okuyarar, o nädip müşrik diýjek olar diýmiş. Olaram Kur'an okuyup gören adamlara nädip müşrik diýjekmiş. Kur'an okuyan näme? Kur'an eli bilen ýazaýsyn şonu. Kur'an eli bilen ýazsyn, çapxanada işletin, Kur'an çap etsin. Öz hususy çapxanasy bar bolsun şu. Şirket ýa-dämi tawhid amalyny eden akmy şol adam näme? Müşrik. Şol adam musulman näme? Şu wagtynda Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah näme diýär? La khilafa أن التوحيد لا بد أن يكون بالقلب واللسان والعمل فإن اختل شيء من هذا لم يكن الرجل مسلما فإن عرف التوحيد ولم يعمل به فهو كافر معاند كفرعون وإبليس وأمثالهما. محمد بن عبد الوهاب رحمه الله نامدين لا خلاف بين العلماء. Yani İslam ulemalarının arasında agdalyk ýok diýär. İslam ulemalarının arasında agdalyk bolmady. Ýanky agdalan meselede hemmesi bir agdan şey diýdiler. Tawhid hukmani suratda sen yüreğinde, dilinde, beden amalyňda tapylaýmaly. Sen yüreğinde, dilinde, amalyňda hukman tawhid bolmaly. Yani şu agdalan haýsysy bilen edilýän şu agdalan üstünden edilýän ibadatlaň barysy diňe Allah üçin edilmeli. Şirk bolmaly. Fe in ihtalla şey'un min hada lam yekun ar-rajulu musliman. Şu üç agdan haýsam bolsa birinden tawhid göterilse ya amal göterilse sen musulman saýlanmak diýär. Şunuňmy? Yürekde dille iman we amalla iman ýok. Muslim dälsen. Yürekde dille tawhid we amalla tawhid ýok. Muslim dälsen. Dille amalla iman wa yürekde iman yok. Sen münafık, sen muslim de. Şoş ulamalar arasında agdalyk yok diye. Bir agdan barsyn näme diye hukmani suratda. Tawhid yürekde de bolmaly, dille de bolmaly, amalla da bolmaly. Yani bar etýän amallaryny bir Allah üçin etmeli. Fe in ihtalla şey'un min hada. Yani üç agdan haýsam bolsa birine kem gelse, bolmasa diye. Fe in ihtalla eger bolmasa diye şey'un min hada tawhidin haýsam bolsa biri eger bolmasa diye tawhid yani agdalan haýsam bolsa birini lem yekun hada ar-rajulu musliman şol adam musulman saýylmaýar. Bula birinji suraty. Ikinji suratdan fa in arafa at-tawhid eger bir tawhidin nämedigini bildi. Ýöne ona amal etmese diye olam kafir bolýar diye. Ýöne bun kafirliginiň sebäbi näme şirk däl ya alımsızlyk däl bun kafirliginiň sebäbi näme inat bolýar. Bu aýam tekebbir saýlýar. Bu ulumsy kafir saýlýar. Deden kafirler hem näme sort. Kafir sebäbi alımsızlyk bilen. Kafir adamyň kafirliginiň sebäbi näme haram zada halal diýenligi sebäpli. Kafir adamyň kafirligine sebäp bolýan zat haqqy kabul etmeklige näme gedemlik edenligi sebäpli. Yani bulam näme tawhidi bilip amal etmekligi, amal etmedikligi, tawhidi bilip
Amal etmedigem näme kafir saýlya. Ýöne bunun küfrü diýe Firavunun iblisin küfrü ýalyp diýe. Ýöne Firavun iblis haqqy bilýärdiler. Dogry kimde bilýärdiler. Ýöne şo dogra gelmeklige, haqqa gelmeklige näme etdiler? Ulumsuluk etdiler, gedemlik etdiler. Şo derarlam näme ulumsuluk derarly, tekebbirlik derarlam bular näme baqi dogzahy boldy. Indi şu döwürde de näme bir adam wa bolsa tawhidin nämedigini bilýär. Bir Allah ibadet etmeligini bilýär. Bu çöpe çöre ibadet etmelerligini bilýär. Allah bilen araňda araçy goýmalarligini bilýär. Şondan soňam ýanky zatlardan näme saklanyp bilenak, taşlap bilenak, gaýdy bilenak. Ana ol adam näme haqqa boyun bolmayan tekebbir kafir saýlýar. Düşünnükmi oglanlar? Umumy gysgaça aýdamyda da bolýar, ony kitabyň bar diýen adyny okaýdyk. Umumy amal bolmasa bolanok. Bir adam dille özüni näçe beslesin, o yüreğinden özüni näme perişte ýalyk saýsyn, peýgamber ýalyk saýsyn, öwliýa, pir ýalyk saýsyn. Şo näme amalyna seretýär. Amal bilen dille etýän, dille aýtýan zadyny yürekde barlaryny amal üstünde, iş üstünde tasdiklamasa şol adam musulman saýlanar. We esasy näme bilmeli zatlamyň ýene birem sapan başraklaryna agdaryp geçilenler olam peýgamberler bilen ummatlarynyň arasynda turan uruşun sebäbi nämede? Şu diňe şu la ilaha illallah sözüni diýmesizlikdemi ýa-da şu sözüň buýruklaryny kabul etmesizlikde? Peýgamberimiz bilen Mekke müşriklarynyň arasynda bolan uruş diňe şu sözi di ýa diýjek gel oň üstünde bolmapdy. Peýgamberimiň talap eden zady şu söze göre amal ettirmekdi. Müşrikler näme kabul etmedik zady. Sözü diýmeklik däl, sözü kabul etmeklik. Sözüň näme buýurýan zatlaryna amal etmesizlik. Şoň üçin näme uruşturdy. Emma bu adamlar näme o hakykada düşünenoklar. Şoň üçin pikir etýärler Peýgamberimiz bilen Mekkeliler arasyndaky bolan uruş diňe şu sözü näme diýmesizlikdi diýe. Ýa Mekkeliler näme amal etmesizden diňe şu sözü diýmeklik talap edilen bolanlar Mekkeliler hezledip diýjekdiler. Bir gerekdäl bunda müňgerek diýmelen bolsa diýjekdiler. Ýöne olardan talap edilenler diňe dille kelimäň çowurup özüňe musulman diýmeklik däl danym olar şu sözü diýenlerinden soň dolu şu sözüň talabyna laýyk ýaşamaklyky. Şu sözüň talap etýän zatlarym butparastçylykdan çykmaklykdy we ata-babaňdan näme gelýän bir dine ters gelýän däp desturlardan çykmaklykdy. We näme adamlaryň arasynda tire tohum esasyna dören gatlaklary aýryp diňe takwalyga görä sila hormat bolmaklygy gelmekdi. Bularam näme o zatlary islemediler. Öz kafir dinlerine, ata-babalarynyň dine ters gelýän däp desturlaryna galmaklykdy. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasanna bular la ilaha illallah'nın talabyna la ýaşamaklygy inkar edenlerine, bu sözüň astyna gelmeklikden boyun gaçyranlaryna ondan bulan garşyna näme uruş edip başlady. Şu wagtda musulman diýen adamlaryň köpüsiniň hali şuň ýaly. Dille diýmeli bolsa günne diýýärler. Emma amal etmeli bolsa birem amal edenler. Şoň üçin şu wagtda halymyzdaky gezip gören musulmanlar näme dille la ilaha illallah diýen sözlerini ağlanyp olary musulman saýmallar ta amal etýänlerini görýärçi. Bu amal diýemizde de ýöne bir zekat, sadaka däl esasy amal näme? Namaz. Namaz bolmadymy zekat berse mescit bolsa da ol adam musulman däl. We namaz okandan soňam ýene hukman ünsverilmeli. Şol adam tawhid amalyny etýän bolmaly. Şunu şirk etmeýän bolmaly. Şirk etdimi namaznyň peýdasy ýok. Wallahu taala a'la ve a'lam. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Şu akan zatlamyz barda kimin soragy düşünmeýän zady bar bolsa, ýa bir öň murji'eleň terbiýesini alyp käbir şek şübhe bağlanyp duran bolsa sora bermeli açyklanan. Ýa adata wara näme? Bizim oglanlarymyz näme beýleki milletlere garagda bilýän öňde barja oglanlar. Sonra barkany geçenler. Otar bir ýaftyra bäri ikinji diýen şolurmy? Aýda. Ýa-da murjiýalar bilen kadariýlar ýa. Ha. Sen şuna
Haşiyetine böyle onun yanındaki yaptı. Sonra mı? Tamam, 2 yok da bak. شو هو أخرجه الطبراني هو هو benim şu bir gözle takmadım onu yanlış bir kağıdan olmuş ama doğru şey ettiler. Şuraya